Salam, hormatly vatandaşlar. Täze 2022-nji ýylyňyz gutly bolsun. Şu gün 2022-nji ýylyň 2-nji ýanwary hepdeniň bazar güni. Biz siziň bilen ýene-de türkmen halky debaty YouTube kanalynda. Ediz vatandaşlar, hoş geldiňiz. Şu gepleşigiň temasy iksan diktator Türkmenistany nire getirdiler. Gelin men size ýuwaş-ýuwaşdan şol materialy bermäkem statistikany görkezeyim. Sizin bilişiniz ýaly Türkmenistan döwletiniň içinde yksadiyat kanunlar ýürýärdi. Ine şol yksadiyat kanunlaryň yksadiyat we finans instrumentlaryň üstünden Türkmenistanyň 91-nji ýyllaky nokudynyň we häzirki 2022-nji ýylyň nokudynyň tapawutlaryny görüp bolýar. Bolmasa olary görmek gatykyn. Oňa jemi Türkmenistanyň içindäki öndürilen önümler ýa-da WWP diýip aýdylýar. Gelin men birinji bilen size tablitsany görkezeyim. Ya bir minut. Selam, hormatly vatandaşlar. Egerde biz şu tablitsany ünsüp sersek, Türkmenistan bütün dünya gaz rezerwatynda 5% ýanky möçberde saklanylýar. Näderden Rossiýada 26% bütün dünya gazynyň möçberi ýerleşýär. Iranda 17%, 12% ýanky başga bir döwletde 5% Türkmenistan. Näderden 1991-den başlap 2020-nji ýyla çelli biziň WWP-niň ösüşi. Umumy Türkmenistanda jemi öndürilýän haritlaryň ýanky möçberi. Ine şu ýerde gaty teretsek, ine başlan, mene 1 minut ýyzma gaýdyn, size görünýär. 1 minut. Ine şu ýerde teretsek, sedin 45 milyar 45-23 milyar Türkmenistanda 2020-nji ýylda öndürilipdir haritlar. Jemi öndürilen haritlaryň möçberi we giýdiji Türkmenistan giýdijiniň bilelikdi. Ine Türkmenistan tempy ekonomik развития ýaly Türkmenistanyň ösüş tempine näzeretsek, Türkmenistan 5-nji ýerde bar ýa 9,6%. Diýmek, beýlikli döwletlere Özbegistana garanda ýa beýlikli döwletlere garanda öňde. Ine Türkmenistanyna umuman giýdiji ýanky WWP şeýle ösýär. Dedim. 3,5 milyarddan 2020-nji ýyla çelli 45 milyarda bardyr. Diýmek, umumy giýdiji pullar Türkmenistanda gaçanok diňe ösüp gidýär. Ünsüň, diňe ösüp gidýändir. Bul näme alamaty? Bul biziň tebii baýlyklarymyzyň satylşynyň alamaty. Ine egerde biz sersek Niýazow döwrüne näýili WWP-miz ösdi? Ine sedin 3,4 milyarddan başlap 2005-nji ýylda biz 8 milyard 200 milyona goly bardyk. Diýmek, Niýazow döwründe de şu ösüpdir. Ine 99-da çel ösüş bolmady, ünsüň bolsaňyz. 99-dan başlap ösüş boldy. Ine Berdimuhammedowyň wagty. Biz 2005-nji ýyldan başlaýar, 6-njy ýyldan başlan. 2020-nji ýyla çeli diňe galyp gidýändir. Tablitsa. Galyp gidýän bolsa, diýmek giýdijiler diňe köp ölýär. Ol näme bilen bagly? Ol neft gazynyň bahasy we öndürilen önümleriň ýanky satylşy. Bizde 70% öndürilen önümi gaz bilen neft bolupdyr. Umum giýdijilerden. Ýöne başga haritlar amma öndürilen esas bölegi giýdijiliň eksportyň esas bölegi ine şo bolupdyr. Sedin Türkmenistan beýlikli döwletlere görä ine 5,9 men ýalňyşmasam, 1 minut. 5,9% aýda ösýär, ýylly ösýär. Sedin Xitay 2,3. Diýmek biz ösüşde Xitaýam otup geçip otyrys. Türkiýanam otup geçip otyrys, sedin 1,8%. Beýlikli döwletler hasýyzda. Diýmek bizde diňe ösüşler. Ýanky birinji görkezden grafigime görä biz diňe ösüp otyrys. Ol dogry. Ýöne muňa garamazdan biziň ýasaýlarymyz mysal üçin Türkiýa görä beýlikli döwletlere görä gatyrdy. Indi men analiz etdim. 91-nji ýylda Gazakstana sedim. 16,45 milyon halky bardy. 2020-nji ýylda eýam 18,75. Azyjy ötüpdir. Özbegistana sedim.
20 milyon 20 milyon 95 20 bitin 95 milyon halkımız vardı. Yönü halkı vardı 20-yılcı yılla eyyam 34 bitin 23. 65% ötüptür. Türkmenistan 91-yılcı yılla 3 bitin 71 milyon halk var. 2020-yılcı yılla 3 milyon 750 bin. Adıcı ötüptür. Indi bunun yani WVP'larına seyredelim. Kazakistan 91'de 24 milyar. 2020 yılda bolsa 169 milyar. 6,8 etse üskülüptür. Özbekistan 91'de 13 milyar. 13,68 milyar. 20 yılda 57 milyar. 4,20 kadar. Türkmenistan 3,25 milyar 91 yılda. Niyazov ölün yılı 10,28 milyar. Berdimuhamedov 2020 yıldaki yani dolandırışı 45 milyar. Diýmek 13,92 edek başlanışdan üstüdür. O diýmek Türkmenistan giýdejileri boýunça diňe öňe barýar. Ine heredin WWP na duşuny serine bir adama öldürilen ölümleriň bahasy. Kazakistan 91-nji ýylda 1514, 2020-nji ýylda 9055. Özbekistan 91-nji ýylda 652 dolar. 2020 yılda olsa 1685. Yöne bir yerde ilat 65% öten son şu pakazatelim kaçıya. Türkmenistan 875, şunkunu 8005 dolar. O demek ne? Biz seyredin. Kazakistan 2020 yılda 9055 dolar kazanyan olsa her bir öndürülen önümler her bir adama şonça yetyen olsa Türkmenistan'da 8 milyon olsa onun tapawudy cemi 16%. Demek biz Kazaklardan 16% pes yaşamalı. Yine kıynansak da biz Kazaklardan 16% peslerle onlarca kadar pes yaşayız. Nemçip? Ben size düşündüreyim. O yerde internet var. O yerde şirketler açık. O yerde azatlık var. O yerde bayağı adamlar var. O yerde halk nuvotlarda çölün yerinden duran ok. Halk ağırlık haritalarının yerinden duran ok. Halk yani magazinlarda, banklarda pullarını alıp bilen ok diýilýän zat ýok. Oraya zat düýünen ýok. Bütün Kazakistan'ın yani 97'den beri öş döwürlerinde manat tengesen konvertasiýa diýär bizimki ýaly manat konvertasiýa edilmeýär diýilýän zat ýok orada. Ine WWP na duшу населения diýär. Bir adam üçin öndürilen, cem öndürilen önümler. Dedim, Rossiya 8000, Xitay 8000, Kazakistan 7000, Türkmenistan 6000. Bu ortaça. Yani 2010'dan 2020'ye ortaça alsam yine biz 6000. Demek biz Kazakistan'dan sehelçe erbetrek yaşamalı. Rossiyadan bir 30% erbetrek yaşamalı. Xitaydan 30% olup erbetrek yaşamalı. Yönü kıynansak da beýledir. Inni yine biz şol birinci tabiýatymyza gaýdyp gelelim. Gazın yankı çıkarılan zapaslarına, gazın zapasları boyunca. Yine Rusya birinci yerde, İran ikinci yerde, Katar 12%, üçüncü yerde, Türkmenistan 5%, dördüncü yerde. Gördün mü? Hormatly vatandaşlar. Demek bizim Türkmenistan döwletimiz beýleki Rusya, İran, Katar ýaly üstün döwletler olmaly. Olar mysal üçin İran'ı embargo gazyny nevedini almak üçin ýanky sanksiýalar dur. Şonda da ösýär. Şonda da nowatlar ýok. Manadyň ýanky banklardan pul almana. Şonda da nowatlar ýok. Çöreňi ýerinden. Şonda da serwetleri ýapyk däl. Şonda da adamlar İslam welaýatyny geçip bilýär. Näçe bizde şeýle bolýar. Gelin şoňa seyredelim. Gelin şoňa seyredelim. Bir minut men tabliçany aýarayım. Seyredin. Görşüňiz ýaly 31 ýylyň içinde Türkmenistanyň giýdirişi diňe bolýar. Ýöne gynansak da halkyň hal maddiýaty diňe peselýär. Bu näme bagly? Birinciden Türkmenistanyň jenaýatçy Berdimuhamedov bütün dünýä ýalňyş statistika danylary berýär. Mümkin ýöne Türkmenistanyň statistika danlarynyň esasy bölegi ilatyň sany hasaby boýunça ýalňyş. Ýani 6 milyon diýär, hakykatdan 3 milyon 750. Ýöne giýdejiler ýani eksportdan satylýan zatlar olar bütün dünýä belli.
olarda ağlap bolmaýar. Şoň üçin bular gelýän giýdejiler manada hökümet kursundan geçirip onam konvertasiýa edip ýa-ni bazar kursundan ýene salyp ýene oýnap sanlary oýnap şu ýaly 45-42 milliarda ýa-ni içindäki öndürilýän önüm jim öndürilýän önüm dik getirýärler. Bu bir 2 ýylly aly siýasaty. Indi ikincisi, Gurbanuly bizim tebigat baýlyklarymyzy satyp öz dogan gardaşlary bilen Türkmenistana gelmeli pullary ogurlap ýatyr. Ine şu sebäpli Türkmen halky pokazatlar, ýa-ni görkezçiler şu ýaly ösenem bolsa, şu ýaly ýa-ni ykdysady görkezçiler öňe gidýänem bolsa, bizim halkymyz galyp ýaşaýar. Onun ogurluk semalar köp. Guruluşyk biznesi bilen, podstavny kompaniýalaryň üstünden, dogan gardaşlaryň üstünden umumy hemmeleri hemmeleri ulanyp Ahmet Çalyk milyarder etdi. Igor Makarov İTER'ni milyarder etdi. Ve başka bir topar firmalar baýetdi bolan bizim halkymyzy ýürüýte garyplikda saklaýar. Näçe? Men size şunu düşündireyim. Sezdim, Kazakstanda her bir adama düşýän jim öndürilýän önümleri 9.000. 9.000'dan açyk ulrak. Türkmenistan'da 8.000. Ol diýmek biz Kazaklardan 15-16% ýygy galýar. Yani pokazateller boýunça ýöne realda biz seyretsek biz olardan gaty da galýar. Kazaklar gaty ösen. Bilimleri, opera, teatr, kultura, yani öndürilýän haritlaryň görnüşleri, tehnologiýalar, olar bütün dünýäde eksport edip, bütün dünýäde açyk maglumatlar, azatlyk köp. Gaty ösen döwlet bize göre. Olar diktator döwlet. Ýöne bize göre ummasy ösen döwlet. Şoň üçin ine biz esasy problemamyz bizim halkymyz uklap ýatyrda şu ýa-ni statistik görkezçilere seyretmeýän ay Allahjan Hudaýjan bizde uruş ýok. Hemme zat gülýäli ýurdumyz parahat dip getýär. Men size şu soraga jogap berýin. Näçe? Ine haçan halkyň içinde bir şonu aýdýan bolsa, Allahjan Hudaýjan ýurdumyzda parahat uruş ýok diýseňiz, bu bir gazanç däl. Bu bir ýagdaý. Bizim regional ýagdaýymyzda uruş ýok. Afganistanda uruş boldy, ol bir merkezde, Afganistanyň merkezinde 30 ýyldan bäri. O ýerde geopolitika wazat bar. Bizde uruş ýok. Ýani 30 ýyl mundan ozalam, 50 ýyl mundan ozalam, 60 ýyl mundan ozalam uruş ýok. Bizim territoriýamyzda Azerbaýjan ýaly Ermenistan gelip dawa alyp soň Azerbaýjan uruş etmeli bolan ýagdaý ýok. Bizde de ýagdaý ýok. Özbekistanda da uruş ýagdaýy ýok, Kazakstanda da uruş ýagdaýy ýok, Iranda da uruş ýagdaýy ýok. Diýmek, bizim daşdöwrümizde regionda uruş ýagdaýy ýok. Ol bir Berdimuhamedowyň gazancı däl. Ol ýagdaý şeýdi. Gazanç diýmek näme? Üstünlikler diýmek näme? Sen ykdysady östürip, döwleti östürip, halkyny östürip, halkyň aň düşünjesini östürip, halkyň hal maddi ýagdaýyny östürip, gazanan üstünlikler. Hanol üstünlikler? Men şonu hiç göremok. Eger de Hudaý haklaryny uruş bolaýsa, Gurbanuly gaçyp gider. Hak bolsa ýeke täk düşmany garşylar. Gurbanuly ykdysadyety çökerdi. Halkyň gözüniň owadyny aldy. Gahramanlar basyp ýitirdi. Uruş bolaýsa inni kim orar Türkmenistan? Ine şuň gazanjy. Siz haçanda ay Allahjan Hudaýjan ýurdumyzda parahat diýseňiz, ol Berdimuhamedowyň gazanjy däl. Gaýtyp Berdimuhamedow Hudaý haklasyn uruş bolanma. Şol Türkmen halky, Türkmen döwleti şonu gorap bilmesin diýip halkyň gahramanlaryny ýitirdi. Harby gullugyny polu öçürdi ýagdaýyny, kıynaştırdy. Harby gulluk hiç wagt özüni gorap bilmedi ýaly, döwleti gorap bilmedi ýaly etdi. Harby gullukda didawşyna bular mallar wagt ýok. Buların tecrübesi, yani hüner ýagdaýyny bulaştırıp yani östürmek olaýanat ýok. Şonuň üçin biz serin tek uruşa kelläňi urup gırandyk. Uruşa urup göräýseňiz gözüňiz açylar. Berdimuhamedowyň döwleti ýykyp gorulmak taýdan hilini peterlenmeli. Şonuň üçin häzir umumy regional ýagdaý uruş ýok diýip siz muny ýani Berdimuhamedowyň gazancı diýip pikir edýär. Gatnaýdy o pikir.
Indi ýene gaýdyp gelelim bizim öz temamyza, hormatly watandaşlar. Diýelim. Näme diýär Berdimuhammedow? Berdimuhammedow halkyň pullaryny ogurlap, halkyň içinden agdalyk dürediýär. Näme üçin agdalyk dürediýär? Birden halky agdyr bolmasyn, şu halk agdyr bolaýsa, ýa-ni üýüşüp halklaryň arasyna, ýa-ni vilayatleriň arasyna üýüşüp, tireleriň arasyna üýüşüp bular dogun bolup, meni birden aýrarlar diýip gaty gorkýar. Şoň üçin Hramow 31 ýyldan bäri şunu kontrol edip gelýär. 85-den 31 hem-de ýene 6 ýyl goşun 37 ýyldan bäri şunu kontrol edip gelýär. Birden halkymyz birleşäýmedi, agdyr bolaýmady, bir pikire gelýmedi diýip bunun arasyna trombolizm diýär, tire parsçylyk sokup, ýa-ni gök töpelleri öňe sokup, gök töpelleri bütün vilayetleri ýigrentirip, vilayatyň arasyna bular agdyr bolaýmasyn diýip içine gök töpelleri sokup, ýa-ni bular uruşturup agdyr bolaýmasyn diýip gelýän adam. Hanı milli lidermi? Ýok, milli lider däl, bir gutorun jenaýatçy, gutorun parafor. Ine şoň üçin bu gadanan zady men göremok. Ol gurýan obýektler men öň düşündirdim. Olary beýşe köpeltmeli sebäbi o beýşesi bakalar galdyryp pullaryny ogurlady. Egerde başga bir ýer bolanmasa, siziň aranyzda islenik adam bolanmasa, diýmedim diýende 3 ýetse köp gurulady şol wagtda. 4 ýetse, 5 ýetse. Hawa ogurluk bolardy, ýöne bul meçberde ogurluk bolmady. Bul meçberde halkymyz gyrylmady. Bul meçberde ýa-ni bir idiot, bir psihik taýdan gerekmejek çözgütler berilmedi. Aramyzda islenik adam bolanmasa. Ine şol reali bizim jenaýatçy, döwletiň ýolbaşçysy, psihiski больной, Türkmenistan türme salyp, inni onu psihik больница öwüp duran bir kellesi giden adam. Bu gazanjy üstünlükleri, ay Allah can Hudaýjan parahat ýurdumyz zat diýeniňizi gatýanmış. Ol Berdimuhammedow gazanjy däl. Ol bizim halkymyzyň sadalygy, ol bizim daşdöwrüňizdäki döwletleriň kanuny, halkara kanunlara hormat goýuşy. Ol Berdimuhammedow ýa alyp baran diplomatik güreşler däl. Bu siýasat tarapda, diplomatik tarapda maskarasy boldy. Inanam. Men size ondan düşündireyim. Seredin, Berdimuhammedow daşary we içi siýasatyna seredip geçelim. Türkiýedäki türkmenleriň ne de pasportyny, ne de öýüne gaýtmak mümkinçiliklerini berdi. Halk ayağa galyp başlady. Bu näme diýär? Gurmany Türkiýe baryp 8 milliard berip, ýa-ni Turana giýecek diýip, Erdogany allap, Erdogana 8 milliard berip, Türkiýedäki türkmenleri basyş etdirýär. Seredin milli lider. İkinci, ine Türkmenistanyň içinde bazalary ýapyk bolan soň, ýagdaý kyn bolan soň, men diňe soňky wakalar alýam. Kyn bolan soň, adamlar öz çaglaryny eklep bilmän 100 adam ayağa çykdy, ayağa aldy. Liwatda. Näme diýär? Öz polisiýalaryna aýdýar, öz MHM-şiklere aýdýar, bular ýa-ni sabotaj edip hereket edinok. Daşyndan hususy çasny polis getirip, olary $25.000 pul berip, familyasyny töläp, getirip öz halkyny urdurup, şol adamlara ýat ýurtdan düşmanlarymyza bizim aýal gyzlaryny zorladyp urdurup goýar. Hani milli lider? O näme milli lider bolýar? O näme ýolbaşçy bolýar? Hakyky ykdysady we finans problemalary çözmän, gaýtyp daşyndan düşmanlary getirip, hususy çasny spesnaz getirip halkymyzy urduruyor. Üçüncü, ine soňky waka. Bu Sankt Peterburgda var ya, Putin'in yanına. Ön barmayan adam ılgap var ya. Näme? Ine bir de havalar geldi içinden, Russiýadan. Hemme wuzlardan, ýa-ni ýokary hujalardan havalar geldi. Studentler aýdýar, bizi çağırdylar diýip. Bu näme diýär? Putin'in yanına var ya. Meni we meniň garyndaşlarymı türkmen halky öldürjek bolýar. Men wezipämi, ömürlük wezipämi basyp aljak bolýar. Maňa gaýra kömek edin. Studentler Türkmenistana gelip gozgalan turup men wezipämi aljak bolýar. Men wezipämi ömürlük ýollaş Putin.
Men size vatanımı satayın, näme diýseniz edeýin, meni goýran diýip barbaý diýär. Putin näme diýär? Bolýa diýär Putin hemme ýokarky jaýlary. Ol Russiýanyň içinde, ýani kontinentiň içinde, kontinentiň daşynaky hemmelerini bulara görkezme ýörýär. Bir günne görkezmeler baryp, studentler çagyryp aýdýarlar, siz ekstremist bolmalylar, siz öz prezidentiňizi aýyrmalylar, ýara bilen siz Türkmenistana baryp uruşturmalylar diýip bulara ýa kelletme alýar. Diýmek, Putina haş edip öz halkyna basyşlar edýär. Men Berdimuhammedow bir maslahat berjek bolýanlar. Bular ýaly çözgütler diňe uruşy getirýärler. Bular ýaly çözgütler diňe sizi mundan beter ýigrentirýär. Bu çözgütler aňsa ýollar ýapak, ýollar açyň. Sebäbi koronavirus diýip gidlenip ýatýarsyň. Koronavirus diýip turistler salman. Öz vatandaşlarymyzy evakuasiýa diýip koronavirus ýagdaýyna beter salmalylar kömek etmeli. Vaksinasy urup bermeli. Maşgalanyň içine girip adamlar öz maşgalasyna uğramaly. İkinci, pasportlar näçe düzgün yok. Näçe pasportlar beren yok. Çözgü taňsa diline bitdi. Üçüncü, Türkmenistanyň içinde näçe bu royal giýdejiler gelýärkä, näçe öýlerini, öz dogun arnaşlaryny uğurlap ýatýarlar. Näçe halka paýlanyň yok. Näçe halka şu royal ýollar ýapyk wagtda satsagyny kömek eden yok. Her halka, her bir halkyň ýa her bir maşgalaň bir çleýenine, 18 ýaşdan geçen çleýenine 2000 manatdan berseňiz hiç adam bolmaýar. Ol bir ul pullar. Bu royal giýdeji 45 milliardlap gelýän bolsa. Näme şonu eden yok. On çözgüdansa ılgap baryp Türkiýanyň prezidentine ağlap aýdandan öz halkyna garşy ýa-ni basyş etdirenden Russiýa edip watanyny satyp, halkyny satyp, Russiýa Putina öz halkyna basyş etdirenden daşar ýurtdan spesnaz getirip öz halkyna basyş etdirenden ýöne oturdy, öz meselelerini, öz borcuny ýerine ýetirip elementar çözgütleri berip, ýa-ni psih bolsaň ýanyna ekspertler goý, ekspertler sana düşündürüp aglyna sap berer. Bolýa diýsen öz-özünden bolýa. Ýollar açmak sözüňe bitdi. Pasportlar düzenlemek kanun esasyna sözüňe bitdi. Hawa ine velayetlerin ağzına ýolları açan soň halk özü ýoş-ýoşdan gymyllap, ýa hereket edip gazanyp başlar. Egerde 2000 manatdan beri gelmese, ogurlap, ýa dowam etjek bolsaň Türkmenistan baýlyklaryny. Olam bolýa. Bolýa, oňa da gözümüzi ýumaly. Ýöne şol 3 san zady ýollar adamlaryň evakuasiýasy, öz vatandaşlarynyň evakuasiýasy, öz halkynyň evakuasiýasy, pasportlar we welaýetlaryň arasyndaky ýollar. Onuň üçin Putin'e gitmek gerekkä. Onuň üçin Erdogan'a gitmek gerekkä. Sözüňe bitdi. Ine şu ýaly bizim prezidentimiz bar. Bizi şu güne getiren, onsoň haçanla kimde bir ýer diýse, burada ay Allah can beýlik döwletlerim şeýlere kynlykdyr, eýlelikdir, beýlikdir. Yalan aýtma. Özüňizi aldatan adam halk aldama. Bunu ýalda hiç ýerde ýok. Diňe Demirgal Koreýada bar. Olam ady belli dünýäde näçe 50-60 ýyldan beri diktatura ýa-ni üsüp gelýän diktatura. Men bir zada diýjek bolýan şol çykyşynyň esasy, rezümesi, serdim. 91-den beri baýlyk, ýa-ni Türkmenistanyň baýlyklary alyp satylyp gidýär. Diýmek, ýa-ni giýdejiler zatlar baýlyklar satylyp, giýdejiler köpelip gidýär. Diýmek, bizim baýlyklarymyz günden-güne köp satylyp, şol pullary ogurlanyp gidýär. Halk bolsa gün-günden aşağı gidýär, ýa-ni hal maddi ýagdaýlary. Hany ösüş? Näçe ertir gowulasyn? Näçe Berdimuhammedow günne mundanam şu gün düýnküden köp baýlyklar ogurlap ýatan bolsa, ertir şunküden köp ogurlap ýatan bolsa, oňa da biz dymy oturdak, ay bolýar, bulam ömürlükde, ay bolýar, beýlik döwletlerde de kynçylyk bar diýip öz-özüňi allap otursak, ine bizim hal maddi ýagdaýymyzdan petirip gider. Näçe gowulasyn? Maňa şu soraga jogap berin. Şu kommentariýada ýazyn. Näçe Türkmenistanyň ýagdaýy gowulaşdy? Näçe Türkmenistanyň halkynyň hal maddi ýagdaýy gowulaşdy? Hiç şert ýok. Berdimuhammedowyň jadywy taýygy ýokdur.
Sebebi iqtisadiyyat, finans, siyasat, içki daşky jadygoý taýap bilen durundyryp bolmaýar. Bir rezultat kazanacak bolsaň 3-4 ýyl hökümet bolup üstünde işlemeli. Hani şu kedilýän işler 4 ýyldan gowy bolar ýaly. Ýok. Türkmenistan 30 ýyldan bäri, 30 ýyldan gowrak reformalar gerek Türkmenistana. Türkmenistanyň ykdysadydy, Türkmenistan döwleti şu reformalar garaşyp çöküp otyr. Ol gurulýan jaýlary etmän. Ol siziň tyşysyz togluň pulluňy. Şoňa diýedim. Şoň üçin hormatly watandaşlar, biz tupiga geldik. Mundan beter tupiga inanın. Biz semkanam döwüp geçip aşağıklygyny betonam deşip aşağıklygyny täze bir ýanky ýolu, täze bir etapy. Demiral Koreýadan öňürtü gidip entek adamlar geç görmedik ýola girip otyr. Gerekmi şonu? Ýok. Şu dağıttan çödüldü niýede? Men saýdym. 15-nji ýanwarda orta çykyp halk bolup Türkmenistanyň daşyndan Türkiýede aeroportda baryp Türkmenistanyň daşynda beýleki Ýaponiýada bolsyn, Hytaýda bol, Indiýada bol, Amerikada bol video öz halkyňa gollap. Men Türkmenistanyň raýaty, Türkmenistanyň paraxor prezidenti, jinayetçi Berdimuhammedow biziň prezident wezipemizi, ýani biziň halkymyzyň ýolbaşçylyk wezipesini ogurlap aldy, saklap gelýär. Meniň prezidentim dälip çykyş edin şunu. Türkiýadakylar aeroportda baryp, Russiýadakylar çykyş edin. Barın nägirliňizi göz duýmagy görkezin, deputatlar tapyň, oturma. Türkmenistan halky nämetmeli? Türkmenistan halky mar welaýaty üýüşüp, mar welaýatdan Lewap welaýatyna tarap blokposta gitmeli. Doğun garyndaşyň, dostuň, ýarlaryň awtobuslary haýyş edip tutuşup biznesmenler awtobus tutup halkymyza berin. Pulunu töläp halkymyz barsyn şo posta. Polisler, harbugurluk şo ýerdekiler halky bolan. Lewapdakylar edil maryň adamlary ýaly mara tarap uğran. Şeýdip biz welaýatlaryň arasyndaky ýollary halk bolup açmasak, bu bikanun ýagdaýda saklap, mundan beter biziň ýurdumyz talap, mundan beter biz talap, biziň maşgalalarymyzy bölüp, pytradyp, içinde galanyp aýryşyp otyr görgüler. Şu gürleşdim Türkmenistana. Inanın men garyndaşlarymam aýryşyp otyr. Hiç wagt ýanky agly bir ýaşamaly maşgalalar hiç wagt aýryşmaly. Owan adamlar aýryşyp otyr. Çydap bolan o. Erkekleri öýlerine pul gazanyp getirip bilen ok, aýal maşgala çağı iklep bilmän soň ýa-da şu erkeklerini aýryp ýanky öýleri samastaýatly bolmaly bolýar. Bu bir tragediýa. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, meniň gepleşigimiň esas manysy biz özümizi ýanky uklu diýip, ay hemme gulýar bolay, uruş bolmasa bolýar diýip, beýlik döwletlerde de şeýle, sizin Siriýa, Irak, beýlik döwletler o inanın biziň Türkmenistanymyzda Irak ýaly ýanky döwlet däldir, tapawutlar gatulur. Biziň Türkmenistanymyz Belarusiýa ýalan däl. Belarusiýada Lukashenkanyň 30% halk bolýar. Bizde bolýar ýok. Kim zoramasaň Berdimuhammedow ölsün diýip ýanky söýýärler. Innan tapawut. Şoň üçin biz eýem agzy bir. Biz ýöne kellämizdäki agzyligi ýerine görkezip hereket etmeli. Wagty geldi. Indi men siziň soragyňyza jogap berip başlaýyn. Şu gepleşigimiz ýer bolan soň köp adam, köp mehmany almadyk. Ine maňa biri soraw berdi şu düýün. Men şuňa jogap bereýin. Орусча соraw berdi. Вопрос. Мурат ага, до сих пор помню, когда в Ашхабад ехали на такси в аэропорт, один старик говорил, Ниязов говорил, что мы, туркмены, как бараны. А на самом деле, Мурат ага, мы хуже баранов. Если баранов не кормят водой или не поют водой, они начинают мяляп, пошлап, кричать начинают и заставляют хозяина кормить их. А наш туркменский народ не кормят, не поят, зарплату не дают, денег не дают, безработица,
паспорта не дают, все равно мы молчим. Мы просто хуже, чем даже бараны. Ine şu soruğa men cevap bereyim. Birinçiden biz mallar. Birinci. İkinci, bizi demiştirmek ol bir halkının içindeki pikirler, dürül pikirler. Bizi mallar bilen demiştirmek yanlışlık. Biz nämçip mallar değil, biz nämçip oyunlar bilen demiştirip bolanok. Sebebi Türkmenistan'ın prezidenti şonu diýse de poknipdir. O diktator, ol hükman suratda halka unijad edip, mertebesini açırıp, ruhunu açırmalı. Şonam edip geldi. Sedin, Türkmenistan'ın prezidenti Niyazov ekranını vurködüp, yol boşurur basıp, ol halkın önüne geroyluğu değil mi? Ol halkın önüne diýdigi isýanyňyz şoýa çykyp maskaranyňyz berip basar. Men bir ýoldaşym dostum, vice-premier bolup işledi. Şol aýtdy. Mu her wagt bize söýgen zady, seni teke wagtda aýaňdan asyp bütün halk sana tükürýär ederim. Hayvan haramdady diýip şeýle görýärdi öz kollegalarına. Bu diktatorlar bize halka aňarda dursun. Öz işdeş ýoldaşlaryna da hormat goýanoklar. Olaň mertebesini alyp, faraon ýaly ýokarda bir Hudaýyň ýanynda kömekçi bolup işleýän kişi bolup, ýa-ni öz kollegalary, ýa-ni vice-premierler, kabinet ministrinin orunmasary diýmek, onun orunmasary. Şolardan ýokary alyp, ýa-ni halkyna şeýle terýärdi. Ine şu adamlar näme Türkmenistanyň öňe getirdi? Ya näme Türkmenistanyny östürsin? Bular öz baýlyklaryny östürýär. Bular jaýlarda atlar gurýar. Bütün dünýäge közertirdim men. İsten lazım edilýän, ine men östürip durun. Men paçalygymy, halk maňa gerek geldi gelip ýören adamlar. Berdimuhammedowyň ýalňyşlygy şu siýasat alyp barýar. Näme şu siýasat alyp barýar? Jadan we Hramow şu diktatoryň arxitektorlary, olar başga zat bilen bolan. Olaň göz ýetimleri şeýle bir kiçi we gysga we halka garşy. Halk birleşip ösüp başlaýsa Hudaý saklan. Şonuň üçin ine menim pikirimçe ine Türkmenlik kak barany diýeni näme dogry? Näme? Bizim garşymyza diktator maşin, bizim garşymyza ul propaganda maşin hereket edip bizim gözümden oğullandı. Men mardaky Nurişkan söýleri ýadyma düşýär. Bizim ýeke adamly teatry açan Türkmenistany alyp baran Nurişka şeýle diýerdi. Öýge gelýän telewizor açsaň Türkmen maşy, Türkmen maşy, Türkmen maşy. Radyo açsaň Türkmen maşy, hormatly Türkmen maşy, hormatly. Köýnüňi tükläjek bolup toý gitjek bolýan, ütüp sokjak bolýan gorkupdy ýa-ni. Şol hakykaty ýa-ni bir öz gepini aýtdy. Humor edip, satira edip aýtdy bol, hakykat aýtdy. Ine şol döwür boldy. Şol döwür dowam edipdi. Bu maskaraçylygy biz duruzmaly. Ananyň beýle halklar eýýem kosmosa uçup başga planetalara gözlýärler ýaşamany. Şol ýaly ötkütdiler. Biz bolsa Türkmenistanyň manady 31 ýylda entek konvertasiýa resmi taýdan bolup göreni bar. Açyk şeýle. Şo ağırlığı teknologiýa. Biz şirketleri yapılıp maşgala bilen arqyn şirketlerini geçip gezip görende bar hiç ýere. Menem maşgalam çıkarımda maşgalam birinji gaýtdy, soň men ikinji gaýtdym. Çykyp başta. Kyn. Üçüncü, bizim pasportlarımız çalışman, hatta bizim grajdan haklarımızı elimizden aldılar. Dördüncü, Türkmenistan'ın içinde bir turist oldu. Şunun için men size haýyş edýän, indi turist olmaly. Bizimni hakyky vatanymyz bizimki. Berdimuhammedow hiç kim halkynyň meçhuryny görseň, Berdimuhammedowyň togmuny goýsaň, ol halkyň meçhury boýunça hiç kim. Bir nokodam da. Näme biz halk bolup, bir sany öz umurmaýan psih tarapynyň kesel adama, ýa-ni ünsörüp, hemme baxtly durmuşymyzy gyra aýryp, şunu diýen zatlaryny edip oturmaly. Biz konstitusiýanyň esasynda 15-nji ýanwarda galyp ýollar açmaly. Sebebi halk konstitusiýanyň esasynda prezidentlerden hem ýokary, hemme prezidentden aşağı ýa-ni gurnan strukturalarynyň hem ýokaryda. Biz halk.
konstitusiýanyň esas düýbüni tutýan esasy organy halkdyr. Şoň üçin men size diýem, konstitusiýa esaslanyp biz öňe çykaly. Haçanma prezidentler öz jogapkärçiligini yerine ýetirmeseler, kim alýar? Bular kontrol eder. Diňe halk. Şular halk belledimi? Halk belläne kon özler halkyň setlerini ugurlap, özlerini belledimi? Inni halk şunları ayırmalı. Diýmek halk galyp öz setleri köçede berip şunu ayırmaly. Başga ýok. Bu bolmasa biz täze etapga çykýar. Serdim Niýazow näýdi? Näme bolsa da Leningradda okuw turan açyk bilim bolan partiýede işleýän soň ýani beýleki jogapkärçilikli ýol başlardan köp zady öwrenen soň. Bu näme öwrendi? Bu Niýazow parahor Niýazowdan öwrendi. Parahorlyk etmäne. Şondan öwrenip ýagdaýlarymyzy mundan beter etdi. Dünýä garaşy. Indi muňa näme? Haramçylykdan peýda bolan adam, diňe parahorlyk gören adam, kezzapçylygy. Bu Berdimuhammedowa, biz bara Berdimuhammedowa onu pamit koymaly bolsa. Nanam. Şular serdar geler. Indi şu ýaly çöküşi dotýar. Siýasatda. Siz bilýäňiz, siýasat eger dogry däl bolsa, ykdysadyýat we sosial ýatýar. Biz näme utuldyk? Bizim siýasatçymyz dogry däl. Oň alt barýan siýasaty türkmen halkyna garşy, bütün dünýä garşy, bütün adamzadyň bir logika taýdan gymmatlyklaryna garşy. Şoň üçin hormatly watandaşym, men size aýdýan, hemme şol aýdan zatlaryň ýönüke çögüdi bar. 15-nji ýanwarda hemme türkmen dünýäde bolsa, her kim öz borjy almaly. Bolly. Her kimin öz kiçik borcu var. Ol Türkmenin pasportuna ýaly. Biz Türkmenistanyň grajdany. Türkmenistanyň hopýeten ýagdaýyna biz galmaly. Ine şu adam Türkmenistanyň halk düşmany, Türkmenistanyň içinden dören ýagy bizi gyrk gelýän Berdimuhammedowa garşy biz turmaly. Biz alaçy. Indi men siziň soragyňyza jogap berýin. Eger-de soragyňyz bolsa ýazym. 5-10 jogap berýin. Soragyňyz bolmasa da men efiri uturjak. Ene Murat Gurbanow, bu ýaylam başladyňmy, işin goýjak dälmi? Sen aýtýan zadyňa özüň bir inanýarmy? İlki özüňi sila agdyňa näme gelse geplemedi. Men size maglumatlary berýän zatlarym bu resmi taýdan maglumatlar. Men özüme kellämi bilen aýdamam. Ol bir. Ikinji, men sözüme inanmam. Türkmenistanda ýaşaýan, çykynda serdim ýagdaýlar. Halktan soran ýagdaýlar. Olar ýa gowy bolsa, bize de aýdym, bize muny burýaly halky oýunturyp, halka problemlerini düşündirip durmaly. Eger hemme zat bilýär bolsa. Ikinji, egerde siz daşyna ýaşaýan bolsaňyz, onda itlenip pasolstanyňyza, itlenip ilçhana bar pasportuňyzy uzatmaň. Ya da öý gaýtjak diýin. Ya da siz daşyna yaramasaňyz size kim kömek etsin? İlçhana. Bak görün, janyp görün. Ya olam bolmasa öz watanyňyza jaňadyp arkyň gürlejek bolun. Gürleme. Yani biz türmede otyrys. Ay bolýa, biz otyrys, senem daşyna, sen ýagdaýyň gowy bolsaň beýle gürleme diýip saňa aýdarlar. Diýmek bir problem bar. Diýmek, bu diýilen zatlaryň bir manyýy bar. Şoň üçin siz ilçhanada işleteňiz, ya MHM bolsaňyz, siz bizim watandaşymyz. Şoň üçin bu diýilen zatlar kepine diýilen o problema bolansoň men ýanymda ihmanlar garaşyp durdy ýa, men birmi. Şoňaly. Şonuň üçin hormatly watandaşym, mümkin siz diýen zadyňyzda mümkin azıcık hakykatan bardyr. Mümkin. Şonuň üçin egerde hemme zat gülýärli menem ýalan diýen bolsam, gelin efire. Aýdyň meňle. Basyň men ýanky aýdan sözlerime. Argumentlaryňyzy getirin gülüşeli.
Men size bir daha suv dediğin sen bana başka da suv dedin. Yani bir minut, hurmatly vatandaşlar. Men vatandaşlarımıza su sılkıyı vereyim sebebi olar karışıp dur. Yine инник соруга сeyredip geçelim. Мурат Курбанов, вы так красиво говорите, как быть с Путиным, пока он властен, он не даст нам жить в роскоши. Без его разрешения не пройдет наш газ в Европу. Мы газ в Европу без Путина сможем экспортировать. Есть много вариантов. Один из вариантов – это его брать и его транспортировать другим путем. Морем, по земле, вагонами разницы нет. Salamu aleyküm Timur Serker'de. Hoş geldiniz. Aleyküm selam. Hoş bulduk. Bağışlarsanız men sılkanı iyi vermendim. Yadından çıkıptır. Hem de daha tayardı sılkanı iyi vermendim. Bağışlarsanız. Yine bir gerek halkımızdan bağışlama sorayan men 15 minut geçe aldım çıkışmayı. Yani teknik tarafları hiç yetişilemem. Öz medelim kötü tarafları. Вот смотрите, на ваш вопрос. Путин нам не даст в роскоши жить. Если народ встанет, да, Путин ничего не может сделать. Поверьте. Почему? Потому что в мире не только же Путин. В мире есть Байден, другие силы, Европа и другие силы. Поэтому если народ встает, никто ему в обиду не даст, поверьте. Путин когда делает? Когда народ не встает, там маленькая группа встает, он против них спецназ кидает и так далее, и так далее. Но у Путина в Туркменистане нету возможности. У него нету агентурных сетей. У него нету верных ему людей там из числа туркменских чиновников, кроме Рашид Мередова, Жадана и Храмова. Этого недостаточно. У него нету налаженной там схемы. Ничего нету. Он может только с Бердымухамедовым. Путин игрок, международный игрок. Он торгуется. Бердымухамедов склонил голову, пришел, он его нагнул, что-то взял большое, ну и ректоратам там тому указание дал, напрягите и все. То есть он сделал один шаг, но взял 1000 шагов у Бердымухамедова. То есть Бердымухамедов, когда идет к Путину, поверьте, он родину продает. Человек, который не может в Туркменистане сам решить свою проблему, должен уходить. Другого пути нету. Timur Serker'de bağışlarsanız men bir soruga cevap verdim. Sizin koşulup bilersiniz, yine bir vatandaşımız şey diye. Мурат Курбанович, вы так красиво говорите, как быть с Путиным, пока он властен, он не даст нам жить в роскоши. Без его разрешения не продается наш газ в Европу. Siz şu soruğa pasam deyip bilersiniz, men özüm cevap veririm. Geçireyin şunu. Bolya. Men cevap verdim. Şu soruğa bizim vatandaşımız diye, Murat ağa, siz diye Putin bize ruhsat vermez. Biz öňe gidip bilmez, biz gowlukda yaşap bilmez deyip Putin bizi kontrolda saklar deyip aýdýarlar. Sedim, 30 ýylda han Putin kontrolda sakladymy? Ýok. Näme etdi Putin? Türkmenistanyň prezidenti Niýazow 2003'te 2002'de Polus gazy öçürdi şolar. Näme etdiler? Han basyp aldymy? Ýok. Ol sizin kelleňizde fantaziýa. Ya Berdimuhamedov Putin'i 5 gedek tidal etdi. Başla şu töre. 5 gedekden gyzyp goýberdi siýasatynda. Men saýdaýyn. O ona gollajak diýip, ýa Rossiýany gollamady. Bir kere alady. Ýa käbir soralarda ýa Rossiýa ona setler boldy. Öz ýa diktator siýasatyny ýöretmek üçin setler boldy. Türkmenistan gollamady. Şu ýaly diplomatический ýa zyňşlar etdi. Bir topar. Goşuljak diýip goşulmady. Ilgap Erdogana etdi. Diýmek, Rossiýada bilýärmi? Mundan biýdan. Özbekistan, İran, Afganistan, Azerbaycan, Türkiye, Rossiýa, Gazakistan hemmesini 5 gedekden zımpsın görünadi. Durnuksuz, ýygyderler, ağırlık 2 ýyllyk siýasatyny alyp barýar. Diňe içinde däl, daşynda da. Şoň üçin Putin'e gerek özgeçler Türkmenistanda. Ýöne Putin'e bir zat gerek. Şol gelen özgeçler Rossiýa hiç hilpefin vermediler. Biz Россией işimiz yok. У нас нету проблем с Россией. Мы никакого отношения не имеем к России. Россия – это русский народ, туркмен – это туркменский народ. Мы самостоятельно будем развиваться,
Мы не будем ни красиво говорить, ни плохо, ни хорошо. Это другая страна. Если мы найдем точки соприкосновения сотрудничества, мы будем сотрудничать для пользы туркменского народа. А то, что в России, то, что происходит с диктатором борется, это проблема российского народа. Это проблемы, внутренние проблемы России. Мы никак не сможем вмешиваться. Но в регионе мы будем поддерживать Россию, потому что она тоже является региональным игроком. Мы даже будем поддерживать Турцию. Она тоже региональный игрок. Поэтому вот в этом и заключается международная политика. Грамотно все вести, не давать интересы государства к какому-то государству, держать отдельно. Поэтому для баланса и Россия нужна, и Турция нужна, и Казахстан нужен, и Иран нужен, и Афганистан, все. Потому что они вокруг нас. Мы не можем предпочтение отдать только России или только Турции. Неправильно. Поэтому мы должны достойно, именно достойно держаться в этом регионе. Определенно достойно. Никого не ругать, никому не мешать развиваться, со всеми достойно вести политическое сотрудничество, экономическое сотрудничество и дипломатическое сотрудничество. Поэтому в России мы не угроза России. Мы не можем быть угрозой России. Мы маленький народ по сравнению с Россией. Поэтому я не думаю, что этот вопрос актуален как в России и в Туркменистане. Он актуален когда? Когда такие враги народа, как Бердымухамедов, бежит президенту Путину и жалуется. Меня туркменский народ и моих родственников хочет убить, помогите мне. Это значит, если народ хочет тебя убить, это же не один человек, не два человека, не 5 человек, не 10 человек. Народ, значит, ты провинился, дорогой. Значит, ты все, что делаешь, ты делаешь против народа. Значит, работай. Почему Путина не хотят убить, а Бердымухамедова хотят убить? Потому что Путина поддерживают, а Бердымухамедова никто не поддерживает. Что он сделал за 31 год народу? Ничего. Если в России кто-то умрет, в каком-то регионе или где-то, Путин выходит и говорит, вот у нас потери, местное телевидение, радио, все говорят. Он представляет свое соболезнование. А этот психически больной человек. Народ умирает в Лебапе, он в этот день на гитаре играет по телевидению. На следующий день сольный концерт дается Рашид Мередову. У него с головой вообще в порядке. Поэтому Путин здравомыслящий политик. Если не был бы здравомыслящий политик, он бы давно потерял бы страну. Он здравомыслящий, он сильный практик и сильный юрист. На эти вещи он смотрит правильно. Этот человек недостоин этой страны. Он просто удивляется, почему туркмены до сих пор его не поменяли. И если придет, пускай демократическая власть, но разумная, логичная, с кем можно сотрудничать, он с удовольствием будет сотрудничать, поверьте. Он не будет этой власти мешать, поверьте. Мы не можем сказать, мы демократическая страна, вы все изверги, диктаторы, вы плохие. Какое наше дело и какое наше право давать им оценку? Мы должны сначала внутри разобраться, внутри Туркменистана. Поэтому это логично, нормально, это адекватная позиция. Россия другая страна. Мы раньше были в Советском Союзе, да, сейчас у нас только деловые и международное сотрудничество, все. А смотрите, Соединенные Штаты, они же сотрудничают со всеми странами. Возьмите европейские страны, со всеми странами и с Россией сотрудничают. Одна демократическая, другая недемократическая страна. И что? Точно так же мы можем сотрудничать и с Узбекистаном, и с Казахстаном, и с Россией. Какие проблемы? Какие проблемы? Если они не против нашего государства, если они не подрывают нашу стратегию, политику, зачем нам против них бороться? Если наоборот мы развиваем отношения, они развиваются, и мы развиваемся как демократическая страна, какие проблемы? Поэтому мы не обязаны в регионе, в бывшем Советском Союзе все страны переводить на демократическую основу. Мы никому ничего не обязаны. Мы обязаны перед своим народом поднять, провести реформы и сделать Туркменистан передовым государством. Вот наша обязанность. Поэтому в политике надо быть очень четким. Если мы не будем ясными, адекватными и четкими и грамотными, мы будем как Бердымухамедов. Бежать в Турцию сдаваться, бежать в России сдаваться, бежать в Узбекистану сдаваться, бежать перед Ираном заигрывать. Зачем? Для этого мы должны поднять экономику, поднять свой народ,
поднять образование, поднять общественное развитие нашего народа, мы должны настолько развиться, мы должны свою оборону сделать мощной, чтобы никто с нами не связывался, потому что мы за себя можем постоять. Но в то же время мы должны уважать другие народы. Это они выбирают свой путь. Узбекистан выбрал свой путь вот такой, Казахстан такой, Россия такой. Мы при чем? Если мы выбрали вот такой путь, Путин при чем? Если мы молчим и живем вот в этом пути, вот в этом развитии, а Европа при чем? Америка при чем? Это же мы. Если у вас дома папа пьет и издевается над мамой и над детьми, сосед при чем? Объясните мне. Сосед ему же не наливает. Он же сам идет, все деньги пропивает, ходит, борзеет со своими детьми, в тюрьму превратил их, всю семью, весь дом, где живет, он превратил в психбольницу. А при чем тут соседи? Или соседи заходят и говорят: эй, ты неправильно делаешь, он же правильно скажет. Почему вы лезете в мою семью? И по закону нельзя, и по логике нельзя. Поэтому Путин никаким боком к Туркменистану не имеет отношения. Но я больше чем уверен, если в Туркменистане будет образовано новое правительство, логичное, правильное, грамотное, которое отстаивает интересы свои и также уважает интересы другого государства, Путин с удовольствием будет сотрудничать с каким-то государством, руководством, который адекватен, который логичен и который выполняет свои обязательства. Поверьте. Поэтому мы не должны быть игрушкой в региональной игре какой-то страны, но в то же время мы не должны относиться к региональным игрокам так плевательски. Мы должны всех уважать и жестко отстаивать свои позиции. Yine Liberty geldi. Liberty, hoş geldiniz. Bizim gepleşmede bizim vatandaşlarımızdan sağlamış bilirsiniz. Assalamu alaikum Murad ağa, assalamu alaikum vatandaşlar. Canınız sağ mı? Umyadaylanlar. Go'mu täzeleri bol. Şuraya şu gepleşmede gidip dur. Yine şu gepleşmede biz iqtisadi soruları tertipleştik. Yani siyasi soruları tertipleştik. Şurada men hemmelerin ünsünü burada çek bolýan. Hramov Türkmenistan'ın içki siyasetini alıp barýan, Türkmenistan'ın sosyal problemlerini seýredýän ve Türkmenistan'ın diktator, yani sistemasyny guran adam, ine şul bir zady görüşýär. Türkmen halkı agzybir bolmagy üçin, Türkmen halkynyň içinde tir aparalyk ösmek üçin ve Türkmen halkynyň vilayetden arasynda problemler durup ýanky göktöpülleri her vilayet akıdyp şu ýerde kontrol ettirip şular hem öz vilayetine agzybir bolaýmasynlar diýip ýani kontrol edip alyp barýan siýasatyna siz näme baha berjek? Näçe bizim halklarymyň arasynda şu ýaly trombolizm diýilýär, tir aparatçylyk häzir ösüp gidýär. 30 ýyllar biz bu zatlary ýok edip bir ýadymyzdan çykarmaly zatlar näme ösüp gidýär, näme kirýär? Şu mesele boýunça. Gatı doğru aýtdyň Murad ağa. Yine iň bir ýöneki misaly da yine welaýatlaryň arasynda bir-birine ad takýarlar. Meselem o Şatyr diýdi, ýa Çokay diýdi, ýa Marruk diýdi, ýene öz aralarynda ad takýarlar. Olam halkyň we döwletiň halka teretmeýänligi üçin ýüze çykan ýagdaýlar. Sebäbi bir welaýatdaky adamlara döwlet teredenok, döwlet teretmeýänligi üçin hem olar beýleki welaýatlaryň bir welaýata teretmese beýleki welaýatynyň gözünde hor görýärler. Ondan olam öderinden her hilek bir nemeler ertýär da, her hil ýagdaýlara. Ondan sondan hem şeýle agdalyklar ýöne çykýar. Bilgeçin hem döwlet muny bilgeçin hem edýär meniň pikirimçe. Ol sebäbi halk agdala bolsa, halk bir-birini ýigrense hökümet üçin peýdaly. Sebäbi
öz islerini edip bilýär. Ol Doğru. ýene munyň bir ziýanly taraplarynyň biri diňe bir häzirki krizisiň güýçlenmegi bilen ol tutuş şol kösenýän, edilýän halkyň, edilýän welaýatlaryň hasam öňküden beter öz hakyny öz talap etmese öňküden beter edilmegine getirýär. Meselem daşary ýurtdan barýan, meselem Türkiýe diýdiň, Orsiýet diýdiň her hil firmalarda o welaýatdan gelýän ýa bolmasa Aşgabatyň öz halky şolar nemede firmalarda işleýärler da. Onda işlerlerinde hemme da agyr şertlere meselem 10 we iň azy bir 10 sagatdan 18 sagata çelli neme artykmaç işleýärler. Hem oň üstesine aldy hem ol her aýlagyny 3 ay soňra, 6 ay soňra berip özüm işledim da şol ýerlerde. 3 ay, 6 ay soňra berýärdi. Başda giren wagtyň, işe başlan wagtyň 6 ay soňra sana aýlyk berýär. Ondan başga şo agdalalyk şo zatlara itekleýär bidi. Soňdan neme? Asal düýp sebäbi döwletden başlaýar. Döwlet halka seretmänligi üçin halk mecburi her hili şertlere mecbur galýar. Mecbur galyp işleýär. Ondan bu häzir krizisiň artmagy bilen hem şol adamlar öňküden beter 10 esse beter krizise göre kösenýärler. Ondan ýurduň daşyndaky häzirki wagtda ýurduň daşyndaky halk bolsa şol zatlary görmän soň şo hereket edibiljek adamlar şol zatlary görmän soň pikir edýärler neme asmanymyz asuda, ýurdumyz paragat. O ýurduň içine baran soňlar görürler, asman aratsamy, ýurt paragatmy. Ol bäşdan başlagyň gepini çekip 10-12 sagat işläp 6 aýda bir gedek aýlyk alyp şonal ýagdaýlara getirýär, agdalalyga getirýär. Asal düýp sebäbi bolsa döwlet, hökümet halka dereden ok halkam şey edip işlemene mecbur bolýar. Şo firmalarda ölüp bitip ýok bolup ödüm boldum sebäbi. Iň soňkudan saat 10 sagat işläp betonyň üstünde ýatyp soňam kesel bolup 6 aýlap turup bilmän üskürüp gezdim ödüm. Türkiýede de häzir şonýaly. Hemme halk iň soňkudan agyr işleýärler. Meselem kışda motorçy. Näli eşik geýäy, sen motorda sowuk geçe, endamga sowuk geçe, hökman ýa böwreň sowuk alarsyň. Sebäbi üstünde motoryň üstünde oturan wagtyň neme sowukda, stol. Oturujyň sowukda, onu böwreň sowuk aldyrarsyň ýa ýene bir ýeriň sowuk aldyrarsyň. Hökman oň üstesine sen işiň hem dogry ýerine ýetirip bilmersiň, käýin jemalarsyn. Gara eni bu hezillik ýok, nemeni düýp problemany düýpden çözmeseň hezillik ýok. Düýpden çözmeseň hiç wagt sen asmanyňa masuda bolmaz, ýurduňa parahat bolmaz, sessiz öz-özüňi asyp öldüreniň ýaly. Sessiz asyp öldürýän öz-özüňi. Ýa bolmasa uksuz içip öleniň ýaly hiç tapady ýok. Asmanyňa masuda däl, asmanyň asuda bolar, mümkin haramdan iýip neme aňryňa geçirip goýsaň, onda asmanyň asuda bolar. Bolmasa asmanyň asuda bolmaz. Sağ olun Murada, söz beren üçin. Aýdan üçin dogry menen birlikde çöküm gelýär. Biz ine bar welaýatdan Türkmenistana, ýani Aşgabada baryp şöyle işläp galanjak bolýar. Dogry. Aşgabatda pullar köp. Ýöne biz Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan adamlar Türkmenistanyň içinde turista dönüp. İş migrantlara dönüp. Ondan biz ne oturýan ýerlerimizde, ýaşaýan ýerlerimizde haklarymyz bar. Ne oturýan ýaşaýan ýerlerimizde arqyn işläp gazanyp bilýär, maşgalamyz bolup. Biz içindäki welaýatyň içinden bir welaýatdan başga welaýata gidip turist hökmüne, iş migrant hökmüne işlemeli bolýar. Ona başga döwlete gideniň ýaly ýanky şöyle tutup seni iziňi berýär, deport edip.
Sen Ahal velayetini deport edip Mar velayetinden kurulýan. Ya Ahal velayetini deport edip Daşoz velayetinden kurulýan. Diýmek Türkmenistanyň içi bizim halkymyz üçin näme? Türkmenistanyň içine diňe diktator derdim. Yegenleri istendik Türkmenistanyň künjegine bar, istendik aýal maşgalan zorluk diýip otur. İstendik fabrika zavoda girip, istendik gadyny alyp gidip otur. Hani karantin? Hani ýollar ýapyk? Hani näçip olur näme? Dogulanyň ganlar göýükmidi? Näçip beýle bolýar? Berdimuhammedow 1990-njy ýyllarda entek stomatologdy. Näçip ona şol prezident bolan bolýan dogun garnaşy başga bir derejege çykdy. Konstitusiýada ýazyldy da. Näme haky bar? Hiç bir haky ýok. Näçip bizim ata-babalarymyň gan döküp, ölüp şu yer saklak gelen yerlerini şular men ýalnızca grafikde okudum. Pul ogurlugy ýöne güýçlendirip oturýar. Ulolup pullary ogurlap, bizim baýlyklarymyzy ogurlap gidip oturýar. Ýöne bizim ýagdaýymyz bu ogurlukdan, bu baýlyklar köp, şuň düýünküden köp, erti şuňkydan köp ogurlanyp gidip oturýar. Bizim hal maddi ýagdaýymyz mundan metep gidip oturýar. Sebäbi hiç satýan. Biz Türkmenistanyň içinde turistler. Bir topar daşynlak turistler özüni Türkmen diýip ýörenler, haçan ýol açylar diýip beýleki turistler döwletleriň, ýani grajdanlary ýaly garşyp oturýar. Ol pikirden ok. Ol näme gadna ýollar ýapdyk? Jaň edip sen näme edip ýördiň? Näme hakyňa ýollar ýapmany? Ya ilçihana jaň edip sen näme gadna ýollar ýapýaň? Men öýtjek, men watanym şol. Näme gurrun edýäňiz diýip, ýani Batşa aňarda dursun, forumaga aňarda dursun. Gaýtyp konsullar, pasollar jaň edende sen adamlar ýygnap, daway arak-tarak üýşürip maňa bir oturşy etdiýse böküp berýärler. Men şoňa bir hiç kellem at bilen ok. Amerikada, Rossiýada, Türkiýede bunu ýa bir namat bolmaý öz halkyna. Öz ata-babalaryna bunu ýa namat bolmaly. Ki bunu ýa bir namat bolurmy? Sençe ýoklar, özüni umurmaýan, paraxorlar, öz aýlyna ýaşap bilmeýän, özüni umurmaýan, hökümete gelip diňe paraxor edýänleri ýene bükülüp, ýani hyzmat edýän. Ol köçede sen barýaňa, seni ýani müň bolup dursaň, seni bir 5 adam urýar. Şol müň bolup 5 adamyň öňüne aýagyna ýykylyp, ay şular bilen ýani gowuluşyp edeýin diýip, olar hiç üstülerine öz jügütünden pul verip zat edip bulun hem yerini yalap ýör. Siz o näme döndüňiz? Kim ol konsul? Kim ol pasol? Olun ýolbaş paraxor kim ol Berdimuhammedow? Halkyndan gurkup Rossiýaga gidip şöyle ağlap aýdýar, men garnaşym olajak bolýar. Öň Rossiýaga gitmeýän adam ylgap bar birinji bolup. Çykyşyny gördüňizmi? Rossiýadan Sputnik alan soň Türkmenistanda koronavirus ýok diýip bolýan. Hemme prezidentler gülüp muň ýüzüne serýär. Klownun bir ssenariýeden ýa bir nomer görkezende manysy bar, satirasy bar. Bul bir biz başyny bir näme kan psihik banwy adam da. Bu diýen zatlaryň hiç bir logika, satira logikasyna da gelen ok. Klownlaryň logikasyna da gelen ok. Hiç tane diňler. Ine şu ýaly ýolbaşçydan sen näme garaşýan? Hormatly watandaşlar. Eger siz şundan bir zat garaşýan bolsaňyz, onda men size bir zat edeyim. Bereketli. Şu ýaly akmak bolup, bütün ömrüňizi kül edip ýörsiňiz. Dowam edin. Indi men sözü Timur'a berjek. Timur. Şol bizim watanymyzda içinde hem daşyny tire parlyp gidipdi da. Ýani adamlar vilayet bölünjek bolýarlar. Adamlar ýani başga bir vilayetde aklary hormat oýanoklar, tiranoklar. Doğulmuş olatlar. Ya doğrudan bir göktöpiň bir kiçik bir bölegi, bir san tiresi bütün Türkmenistanyň kontrolü saklamaly. Näme beýle? Ya Bawarap diýdi. Bawarap da kolhozyň kolhozy. Men özüm Türkmenistanda işleýärken nimede bilmeni işleýärdim. Bawarap ýani Daşdöwür gökçe diýdi. Daşdöwürüň beherdene tarap, bu tarapa tarap, Bagara tarap hemme oglary
Gezýärdik. Kolhozy. O näme? Olar ýaly. Bir soboda adamlar Türkmenistanyň sowgatly adamlar, sowgatly ýa-ni akylly adamlary durundup ýollar. Näme? Men o bawaryň hemmesi kolhoz ýamok, ýöne ol kolhoz ýa-ni bilimler az ösen bir yer. Şoň adamlaryň arasyna bawr, düýpli ösen adamlar ýöne barsy däl. Häzir goýulýan ýolbaşçylygyň şuru ýaly pes derejesi bolansoň biz şu güne gelip näme bawardan alýan, näme Göktepe'den alýan. Näme lewapda ýokmy şuru ýaly akylly, güýçli, hajaýsynlyk diýär, güýçli bir hökümeti saklap biljek, östürjek. Ya Marda, ya Balkanla, ya Ahalla, ya Daşowda ýokmy näme? Näme bular diňe öz owasyna wepaly boýunça oýýarlar. Diýmek, bunyň bir maksady bizim döwletimizi basıp almak, bizim ýurdumuzy basıp almak. Başga maksat göremok men şundan. Siz näme pikir edýäňiz? Sağolun sözleriniz için men pikirimçe şu Millet Partisi'nin aslında şol haram rejim şol aslında tam şol nämeň awtory şol haram rejim awtory jadan haram şol näme de olan dividi näme mesela olan dividi şol näme haramdan şol häzirki 30 ýyllap edin öňkü näme prezident döwründen başlap bugünkü şol haram Berdi Muhammedin döwrüne diňe çadram şol rejim gidip durýar, hatam berip gidip durýar. O şoň awtory näme diýe Türkmen milleti birinciden bay bolmaly däl. Türkmen milleti yarım aç gelmeli, ayak yalan aç gelmeli. Şu Türkmenin kelletine diňe kelletine şo näme çayçılık üçin kazanmak bolmaly, öýlendirmek, gaý almak. O şo kelletinde her wagtym şol ýetiden aksama diňeç başga zatlardan oýlanmana wagty bolmaly däl. Diňe şol çörek üçin ulgamaly, daşyry da bitmeli, öz kodulun bakmak üçin hawa. Diňe şol kazanmak barda oýlanmaly, aýlyklary gaty az bolmaly hawa. Olmasa şurda hemmesi näme ýatmaly, belki wüziyatka ýatmaly hawa, näme. Şolaň düýünde näme, şol indi şu hereketleriň baram şol haramda öz nämesinde isläni adam basyp bilýär. Hawa soňra şol vilayatlanyň öz arasynda millet partisi bolan wagtynda belki halk üstüne özüm süýdeti boldum özüm gördüm şol MHP işgärleri şol nämeden ay näme sen mardan öyle Mariýanyň aýallary mesele maşenik bolýar. Mariýan plan o daşgoldan näme etmeseň ýene bir gepinde daşgolda eýleň bolýar bolmaýar. Aşgabatda näme etmeli diýip o şeýdip öz aralygynda şeýdip näme agdalyk etýärler o. Ol diňe ol Türkmenistan içinde däl bu haramdagy rejimi rekordlar kazandy. Ol näme şu 30 ýyl içinde. Olsa şol İran içinde şol saata dağıtıldy. Adamlar pürüp agdalyk etmeli. Ol Awganistan içinde dağıtıldy. Adam agdalyk etmeli. Soň Türkiýede polisler da satyn aldy. Hawa şol Hicri House näme kafede o ýerde ulakan näme gaty köp goýulyp şöyle video, audio ýazgylary etip durdular o. Şöyle polisler satyn aldylar. Satyn alyp şol nämeni Türkmeniň baryny ýazyp almaly, Türkmeniň nämeler aktivlerine näme etmeli diýip o ýydarlamaly, şolary ýok etmeli diýip o. Şöyle şonu olsa başga ýurtlarda, ýene de Irak taraplarda hemme ýerlerde şol näme pasol konsul bar ýerlerde şöyle ýürüte şol Türkmeniň öz arasynda agdalyk görüldilmeli diýip şol öňünden şol goýulan näme şol buyruk şol. Olar näme üçin? Ýa-da Türkmen birleşdi. İki Türkmen bir döwlet diýär. Bilýäňmi, haçda da bir san Türkmenler bir 100 san Türkmen birleşdi. Bilýänler gaty bir güýçli bir ýurt döwletler, näme ýurt döwletler. Şonuň indi şonu bilip, o taryhy wakalary bilip, taryhy wakalary bu haramzadalar öğrenip şu Türkmenler bir bolmasın hawa. Şöyle 100 san Türkmenler bir bolsa bir döwletler 10 döwlet kurulur diýip hawa. Awastan üçin döwlet kurulur, İran üçin döwlet kurulacak hawa. Ol hiç kimden näme däl. Ol hiç kimden nämesi ýok hawa. Beleklerin haýwanlaryň pydasy. Şoň üçin şu atır bolmasın. Haramdan garşyna adam güýçli adam bolmasın. Türkmenistan içinde bilimli ılımlı adam bolmasın. Türkmenistan daşynda bilimli ılımlı adam bolmasın. Sol Türkmenistan garşyna
haramdağı rejimine hiç kim etmesin, tanqid etmesin hava, diskusiya etmesin hava, suata barada. Türkmen halkı diňe maliyana kolup, başka yurtlarda işlep kılgadan mala öýüne gelmeli. Başka näme hatta tarihi hatlarlyny ya sosial we şeýleki geopolitik hatlarlyny hiç kim gyzyklanmaz. Däl o. Olam näme obrazowaniýa, ne şol näme, ne bilim biriktirigi ýok näme etmeli hawa, şol obrazowaniýa bilim olam ýok etmeli, soň belki näme kudaklary olaram näme etmeli. Täzin şöyle bir mankurtlaşdyrmaly, şu mankurt diýsen boljak şöyle. Şoň üçin bu belki gök tepeleri sizin açısına ulanyan bolsa ol gök tepeleri men gorar direk wagtynda soru men gorar şolar elde men ýara berer ya men gaçyp gitmek bolan wagtynda şu gök tepeleri men gorasyn diýip şo şeýdip etken hereketler bolmagy mümkin. Täzinde bilin logistlik bolan göreliň. Bugün daşy bolsa Liwap vilayatyndan terki etraplardan şol oblastdan şol etraplardan türlü küncüklerden yara ıskatları içinden yaralary, oklary, därini, dirmaly alp gaýdanlary olam Aşgabat hemmesem şu nämede Kelyata ya nämede Bekrebe tarapda skladlarda datada şöýde näme edilip durýar, şöýde öýle getirilip durýar yaralar bary. Belki nämelerde Aşoğuz Liwap vilayatynda her yara ok yara zat ýok. Teňigelerin 99% hemmesem yarasy ýagdaýda o. Halatlaryň elindäki yaralar olam näme zegnen yaralar bolýar. Şoň üçin onuň etýän harapçylyk işi özünden gorkup, men ogurlama şo meni tutaýmasynlar. Liwaplar meni tutaýmasynlar. Şo meni gorap biljek adam nämeler diýip. Odam soňmasa şu öz etýän hereketler bilen şol Göktepe'niň adamlaryny ýürüten näme olaram näme etdi. Olaram öz ýanyna çekýä. Näçäinde şol tutmasan halkyň baryny şol garşyda çykmana, şol üstüne çylmana näme ýagdaý döretdi. Täzinde olar öz şonu goran wagtynda belki vilayetdaklaryň olar ýarak bolanda, olar ýarak bolanmady, olar hawa ýükselip etdi. Şoň üçin etýän işleri hemmet haram. Men tutup bildim tabii pikir etýän. Sag bolun. Sag bolun. Köp ine bizim bir watandaşymyň soragy bar. Men şu soraga jogap bermäkem, ine Piotr geldi. Piotr hoş geldiňiz. Täzeniňiz gutly bolsun. Salam Makruvan hem gahrman nime vatandaşlar hemmäňi hoş gördük. Hemmäňi täzeniňiz gutly bolsun, düşünýär bolsun. Sag bolun köp. Ine şu ýerde bir soragy bar. Piotr size berjek şu soru, onsoň bizim watandaşlarymyza berjek. Halk olmaýan ýerlerde çykmaly, soň näme etmeli bilen barmaly. Soň näme etmeli bilen barmy? Soň näme etmeligini halkymyz soň olmaýan soň näme etmeli? Men şoňa özüm jogap bereýin, Piotr uzat berdiňiz. Sizin biz olmaýan ýerlerde çykýar. Bu 3 görüş senariýosy bar. İň gowusy, orta hili, iň erwedi. Biz hemme senariýalaryny ýa-ni isleýärdik, ýa-ni gyzyklanyp şonu gözüňde tutýar. Iň gowus senariýosy. Haçan halk galsa, bular ýa-ni bizim watandaşlarymyz Mar vilayatyna akylar, göni Liwap vilayatyna tarap gitse. Olar üýçde blokpostda aky üýçün adamlar müňlerçe bolsa. Diýmedim diýene 500 adam bolsa. Şular blokpostyň şlagbauny aýryp ýolda arqyn adamlar geçirýär, ýa-ni hemmeler geçirmeli. Ondan bular üýüşüp Liwap tarap ýürümeli. Liwap taklaram edir şoraýar etmeli. Şular bir ýerde duşmaly. Şular duşup ýene Mara gelmeli. Hemmeti üýüşüp. Mara gelibim häkimiň öňünde durup izna aýtmalylar. Häkimiň öňünde durunuzda ýa-ni Marin vilayatynyň Liwapdan gelen halkymyň adamlar goşulyp köpçülik bolmaly. 10 000, 15 000, 20 000 adam bolmaly. Hiç kim izna aýtmadylar. Ine şu ýerde men biznesmenlere, şu ýerde men özüni gurply hatap eden adamlar ýylýan. Şu ýerde naharlar bişirip, iltik gaýdyp bizim halkymyz bolmaly. Serdim Ukrainada Maydan diýen ýerine meydan bolýar-da. Meydan diýip bir ortasynda Hışatyň gatlaryna bir meydança bar-da. Şu ýerde adamlar güreşenine kön aýallar, pullary bolmadyk aýallar öýlerine kiçik çübirekçe piraşkaja edip şu ýerdäki adamlara paýladylar.
Biznesmenler restoranlardan, dağıtlardan yani naharları getirip adama payladılar. Yani halk öňe çıkan aktivistler goýuldy. Halk öňe çıkan adamları özüniň solidarlygyny, özüniň şoňa goşulýanlygyny görkezdi. Näçe türkmen etmedin? Näçe sen gorkup çykmysan, bir gorkman çıkıp sen arkaňdaky haklaryny çağlan gejegini üçin güreşýän bolsa, näçe sen şoňa diýere kökmünde şu birejik ya bir zatçaga barıp ya da ýöne sözüň bilen şonu gayrat edin, ogluny biz siziň bilen diýip ayar maşgala, gyýlar, eneler, atalar biz siziň bilen diýip gaýtmaýar. Gaýdarsyň. Sebäbi bu halkyň birleşigi. Şu ýaly birleşikler Türkmenistanyň taryhyny, ömrüni bolýar. Ine biz şu ýaly birleşige çağırýar. Ya o ýerde adamyň diňe öňe çykyşy däl. O ýerde halkyň birleşigi. Ine şonu görüp Berdimuhammedow gaçar. Bize protest gerekkel. Bize öz nägilliklerini aýdyp Türkmenistanyň prezidentine mesaj bermek gerek. Ine şonu size çykyn diýär. Ol bir adam, 10 adam, 100 adam çykany bilen o mesaj eşden o. Ýöne 10-15 adam çykaýsyn. Iki velayetden gelip Marin hekimiň öňünde dursalar, ondan şöyle emhime awazı gaçyk diýär. Hemmeti. Harby gulwan şo ýerde Lewap halkyny saprawajdan edip gelse, Mar halkan baranna daşynda durup gorasa, iki sany velayetin halky goşulsa, oň daşynda iki sany velayetin harbuluklar saklap, Mar hekimiň öňüne getirip şo ýerde saklasalar şolary, onanyň bütün Türkmenistanyň boldy. Boldy. Hemme zat tordy boldy. Onanyň Berdimuhammedow ol men bir mardaky dostum jaňadyk maňa aýdýar. Murada şu häzir sen Türkmen halkyny tananyň bir galsa Berdimuhammedow kaloşdan gelip yetişmeýär. Garnaşlaram kaloşlardan gelip yetişmeýär. Ýipini ýitirerler diýär. Gatda o diýdi şonu. Ine şu ssenari hakyky boljak ssenari. Diňe bize bar. Berdimuhammedowa da baglanýar, MHM-e da baglanýar, polisiýa da baglanýar, Putina da baglanýar, Biden'a da baglanýar. Afganistanyň mert halklara da baglanýar. Kırgızstanyň hiç zatdan gorkmayan halka da baglanýar. Ýewropaň OBSE-ne da baglanýar, ONU-na da baglanýar. Diňe özümizde bar. Only gep gutordy. Biz şo günden başlap, ine şo saatdan başlap ýollar hemme zatlar açılıp, ol siziň pikir edişiňizi ýaly şeýle açylmak däl. Türkmen gражданlar üçin açylýar. Birinji bilen Türkmen halkymyz isleýän ýerine gidip, isleýän ýerine gitdiler. Şo günden başlap özgörüşler başlap Türkmenistanda. 30 ýyldan bäri gizlenip gelýän reformalar hakyky ýörep başladylar. Şoň üçin hökümetde işleyen vice-premierler, ministrler, ornmasarlar, sizin tecrübeniz bize gerek, siz bize gerek. Şunun için goşulun şu hareketlere, sizem yağdadınız, ol idiot, psihik balnoy, Berdimuhammedow, şonun bolan başka bir idiot, psihik taýdan, eýýem zaýlanan adam, Serdar Çibroşkan dinlep, näme çykyp? Näýdi? Siz bir zada düşünün, ine Amerikan bir prezidenti, bir kanuny gol çekdi. Şo ýerde hökümetde işleýän adamlar jogapkärçilik her bir arda ýazylanyna çağrylmaly. Amerikan prezidenti tam çağrylmaly diýip ýa-da karar çykarýar. Urmasary gelýär. Siz näme diýäňiz? Bu karar sizi gönden-göne ýelmeýär. Size garşy şu karar diýse, bulum diýär, men ömürlük prezident bolmam. Menem erti halk bol. Goý prezidentler jogap bersin. Menem jogap berjek, prezidentlerim jogap bersin. Bizde Türkmenistan'ın konstitusiýasyna birda hakykatdan Türkmenistan prezidentleri ýokarda peýişdeler bilen ýaşaýan, peýişderlerin haklary uly birda. Türkmenistanyň ilady hökümet bolanyna duran ýeri, ay bular hemme zat etip bilýär. Hiç zat edilen o hökümet ol bize servis vermek için saylanan adamlar, bize hizmet etmeyen adamlar, o näçe biz olardan gorkmaly. Mysal üçin, siz pizza komanda edýäňiz, daşdan bir pizza getirýär bolsa, siz aýagyna böküp, ýykylyp aýagyny ýalap başlaýar. Siziň logikaňyz şu ýaly.
Şol adam sizin pulunuza size pizza getirip sizin önünüzde servis veriyor. Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan'ın hükümeti sizin pullarınızı yerin aşağından alıp size hizmet edecek olup size servis veriyor. Ne yapıp size ters fikir ediyorsunuz? Ben şunu hiç düşünemem. Yine şunun için yine şu real sorulan şeyde cevap inlik soruları görüyoruz. Neyme soruları var? Yönü men aytacak bolýanlarym tire paralyk boýunça bu ýürütülüşdirilen şunki halka garşy hökümetiň siýasaty. Sebäbi biz 30 ýyllar tire paralyçylygy ýeňilemdi. O näme beýle bolýar? Biz 30 ýyllar manadymyzy Türkmenistanyň madanyň hümmetini gallyp bilemdi. Biz 30 ýyllar Türkmenistanyň internet oňury bilemdi. Bu maskaraçylyk dälmi? Şu ikisany idiotyň, diktatorlaryň alyp barýan siýasaty maskaraçylyk dälmi? Amerika, Ýewropa, Hytaý ýaly döwletler, Rossiýa ýaly döwletler beýlik planetalarda ýerler göller göçkütjek bolýarlar. Bizim tek öz türkmen manadymyzy konvertasiýa edilendi. Bir pikir edin şol atlary. Biz Türkmenistanlylar bolup üstünlükler kazanan kişi bolup Türkmenistan'ın bize hizmet etmeli, cinayetçi, paraxor, prezident vazifesini oğurlan, bizim setlerimizi oğurlan adam bize internet vermen, bizi bütün dünyadan bağlap, demirden, betondan yankı divar yasak biz saklap tutturmadı. Psihbanitada yani bizi yankı logika doğru getirmen, qaytip logika gelmeyen zatları öğreniştirip biz psihik gibi bir düşünelim yok şunu. Mehriban, hormatlanyan, kahramanım, arkadağım. Buraya söz aydındı. Sen eyyem, adam kilin uturdu ol ya. Hi dip bu buraya. Kahramanım. Sen kahramanın olsa, alın şu kahramanını de. Gidin ana Man ostrovu hramı satın aldı jadanı kisi. Şöyle de koymuş onu. Erteden akşama çeldi. Hem yerini yalap oturmuş öyle. Bu yani maskarçılık Türkmenistan'ın daşından başlayan o. Türkmenistan'ın içinden başlayan. Aydiyanlar ervetmiş, ediyenler o kahramanmış. Bir kellenin nerede? Gittim mi apşak bu tordu mu? Ya şuraya 30 yılda yapılıp mazıyınız eredi mi? Yani hakikati görmene anarda dursun, kaçmağa anarda dursun. Hakikat bolaysa yürüyünüz yani. O ne durmuş oldu? Siz kaçan zaparttan çıkıp bir adam yalı adamlar yalı yankı şehirlerde gezecek. O zaparkı vapşi ayırmalı. O adamların zaparkı. Huday daklasın. Men diyecek olanlarım Türkmenistan'ın içinde patriotlar var. Türkmenistan'ın dışında patriotlar var. Patriotlar halkın 3%'dan 15% halkına çelik. Käbir halklarda 30%'dan çelik etdi. Bizim Türkmenistan'ımızda atı ise 3%. Biz beýleki adamlar mecbur ýagdaýda patriot bolmany, vatançy bolmany, öz watanyny gorumany çağırıp basyş edip bilmez. Ine şu 3% bol. Biz galmady. Diýmek şu 3% adamlar saznatylny, pikirli, durnukly, çynakçy, şu adamlar hakykata inanýan adamlar. Şular gowy bakylyp, enatasy gowy terbiýe beren adamlar. Diýmek şular fundamenti, yerler, uraganlar, idiot prezidentler, psihik barmy prezidentler çalışyp bilmedi şunun fundamenti. Şular durdular. Yine de şular kahramançylygy hereket edip Türkmenistanyň bir kanun cinayetçi prezidentini kup açık saýlaw geçirip hakyky halka adatlyk bermese beýleklerden atolýar. Beýlekleri hökümet meçhöründe ýürüýte programmalary, bilim programmalary ýa-ni adatlyk jemgyýet östürip, adatlyk demokratik institutlar östürip, hökümet meçhörüne östürmesek, olaryň fundamentlary gowuşar. Olar gowuşar. Olar watan satmakda çempion. Olar bilen deň boljak bolsa halkymyz ýeter. Şoň üçin
Şoň kunna taryhy wagtlaryna diňe şu 3% halka diýre boldy. Şonuň bolmasa diýre ýa-ki bir bekleri adam ýok. Hökümetin içinde para horhemedi. Bir ulun içindekileri bir diýerler ýa adam ýok. Hökümetde halkyň içindekiler görgüler kösen inni hiç da inanman arada yıkılıp maşgalalardan ayrılışıp yak daha gittiler. Maral taýdan. Biz közden galaymasak bizde hiç şeyli yak mümkinçilik yok. Daşın naklar adatlıkta yaşap pulları kazanıp namartlık edip yankı hemme problemleri çözüyorlar. Şu çözülmeyen dağıtları çözüp esası problemadan kaçıp öldüğünü koruyor. Şimdi öldüğünü koruyor deyip öldüğünü bundan meter bet parçalı salyalar da rejimin yankı diktatör Berdimuhamed'in sponsoru oluyor. Yine mok geçen dağıtlar. Şunu boylanan okla. Ben gen görüyorum. Amerika dünyada en adat devlet. Şu yerde sana bir porsiyon kımeşlik bir zat diýilýän bolsa, onu sen hiç kim. Şu yerde sen bir porsiyon kımeşlik gorkýan bolsaň, onu sen fundamentyňa aňarda dursun. Bir goýun mal hükmünde däl, sen ruhun merteben, ay Hudaý dakyn sen türkmen bolmaly. Sen hiç o Türkmenistana gelmedin. Sen girenin bilen senin boljak çağlar şuraya bol. Şuraya adamlar gıýlanýar men. Maşgalası köpelmesin. Şoňdan gitip gitsin şolar. Ene men maslahat berýär. Her kim öz işi ýöne şuraya adamlar bize gerekkel. Türkmenistany buraya namatlar gerekkel. Şuraya namatlar bolsaň ene ilçhana, pasoloslar, diplomatlar bizi soýup ýör. Şuraya namatlar şolar. Ýöne liniýaň bu tarapynda. Ýöne liniýaň bu tarapynda da şuraya namatlar köp. Şoň üçin biz gal bilen. Ine meze bir zat edin. 20 dekabrda hemme ilçhanalary ýygnadylar Türkmenistana. Ýolbaşy bol, konsul bol. Şonuň üstünde Raşid Meredow 5 ýanwara çeldi. Üstüne sapak geçýär. Türkmenistanyň prezidentini propaganda etmeli. Haramulyny bütün dünyada tanıtmalı, üstürmeli. Şu çağıcıklar, yani şu yerde kim kısıp bilyen bolsaňyz gysın, zat edinde gürledin şöydaki halky. Türkmenistan'ın mehriban, gahraman prezidentine alkışlar var naysın. Hemme zat ettirin, kimi şantaj etmeli, kimi kısmalı, kimin maşgalasını kısmalı, edin şonu deyip yani propaganda güçlenip gidiyor. Türkmenistan'dan daşarı propaganda büyülme açıldı yürüydü. Televizyonda. Şular Russia Today ýaly Türkmenistan'ın prezidentini diňe övmek bilen. Bula halky gyrmak bilen inni şu siýasaty doğru deyip bütün dünyanın ağırlamak için TR'de bir kanal açık oluyor. Anladın mı? Fikir etmeyin Berdimuhamedov gorkya, gatı gorkya, yine şonu da görüşüm var ya. Bir durmalı ya. Bir dinle unutmayın. Yine men bir sorum var. Timur, siz näme pikir edýäňiz? Yine Türkmenistan içinde halkymyz galan ýagdaýynda Amerikada, Russiýada, Türkiýede halkymyz gollarmy? Ya haçan şol içinde halk yemen soň şolardan ses çykyp başlady. Näme pikir edýäň? Savalyň söz berýän üçin biz mesele bärde öz gruplarymyz bolup şol näme analiz etdik näme şo geopolitika var Türkmenistan geopolitika var da bir adamlar var şol Amerikada 30 ýyl bir adam 30 ýyl Türkmenistany öğrenipdir dissertasiýa ýazdyryp var. Ve şo Türkiýede mesele näme var şöyle Mozgovoy Center var şöyle o näme bilim takımı diýär şöyle olaram analiz etdiler näçe Türkmenistana bizdenim gowy ýalar daşyrypda Russiýada, Amerikada, Türkiýede belki Ýewropa döwletlerinde bizim ýagdaýymyzda bizim özümiziň gowy ýalar. Sebäbi adamlar gitmiş gördük. Sorak jogap gördük owa, debat gördük, diskussiýa gördük, grupda gepleş gördük owa. Güçlü adam, ilim bilim adamlar bilen. Hemmesinin bir nämesi var. Hemmesinin bir nämesi var. Düşünjesi olamasa Türkmenistanda halk kalmasa biz daştan hiç et bilmez diýip biz hemmeden bir jogap berýärler. Şoň üçin eger de halk kalan wagtynda
Şo Orsetde Türkmen başga ýurtlardan şo halky goldarlar diýip hemmesi Amerikadam orada Orsetdem Türkiýedem şol halky goldar diýip hemmesi 95% diýmedem şey diýip aýtdylar. Sag bolun. Sağ olun, malumatlar için katı doğru. Benim şeyle fikir ediyen entek Türkmen halkı gırılık tutanok, ezilik tutanok her bir Türkmen adamın kanına bağlıdır. Edermenlik, kahramançılık, vatanseverlik, namuslık, vicdanlık, merteben yankı, güç tarafı, ruh yönetlik bağlıdır. Yani biz şu duygular olmalı, turulmalı. Ne turulmalı? Onanın, Eğer de korkyan mı olsanız, sportivni klublara yazalım. Yani Vostochny borsalar. Urulup görün, bokslaşıp görün. Bir açık bir içinizdeki yani duygularını çıkarın daşına. Sebebi biz edermen halk. Biz Orta Asya'da, bütün dünyada edermeni görközüp özümüz tanıdan halk. Bu royalı bizim gözümün uğudunu atbilen okula bular. Vaxtdan çakbiler, yani biz yine de kahraman olmalı. Ol bir. İkinci, eğer de siyasi taraftan ösmedik bolsaňyz, YouTube'da seýen çykyşlar. Şunkuny gahrmançylyk we siyasatda düşünje pikir almak gaty wajyp mesele. Türkmen halky üçin, diňe bir adam üçin de hemmemiz üçin. Gyraň açyp, şol puluny ýerinden kowlap, özümizçe ýok bir ilçhanaň ýolbaşçylary, konsullaryň öňünde bükülip yürümek özüm synamakda. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, her wagt arasa açyk berk ýol saýlan. Şoň üçin ýanyňyzda akylly adamlar ýüşüň. Şonuň gatnaşyň. Ortalar diýär, sabiri возле умных людей, ты всегда будешь успешным. Şoň üçin siz üstünlükleri her wagt alarsınız. Size haýyş. Ine ýene bir sorawma Piotr, siz näme pikir edýäňiz? Ine siz okuyan talip. Siz okuyan talip, yani soňky bilimler alýaňyz öz okuwlaryňyzda. Ine men mysal üçin soňky bilimlerimi 210 aldım, 212 aldım. Siz bolsa şu 2020'de atdyrsňyz. Bilimleri üýtgeýär yani her wagt muallimler üýtgeýär, olar her wagt yani bilimleri izarlap, öwrenip size berkip bolýarlar. Siz täze bilimli adamlar, siz Türkmenistanyň geleceğini urmaly adamlar. Biz azatlygy çykaryp berýär, soň siz şu döwleti alyp gitmeli adamlar. Türkmenistan Berdimuhammedow ham däl, Gurbanow ham däl, Piotr'un ham däl, Timur Serkerden ham däl, sen ham men ham däl. Bu bizim watanymyz. Hiç kimin hakkı ýokdur. Basyp almak ýa-da wezipede ýa-ni sesleri oğurlap 2-3-4 san trok durmak ýok. Meniň näsemiz bir srok ýeterlik, gitmeli. Başgasy gelmeli, synaşmaly. Ya biz gowusyny synaşdyk, öňe getirip gowusyny ýa-ni öňe oýmasa 4 ýyllar güýjüni diýär. Saklanyp bolmaýar. Gaty bir talant bolaýmadan saklanyp bolmaýar. Ine siz näme pikir edýäňiz? Türkmenistanyň geleceğini siz ýaly ýaşlar gurmak üçin şu Türkmenistany elimiz almaly. Elimiz diýen halk elini almaly. Halk dolandırmalı. Şundan başla. Eğer de halk dolandırmasa, halk eline almasa, halk öňe çykmasa, halk açyk saýlaw geçirip bir ýerini saýlamasa, onu sizin geleceğiniz bizimki alıp geçirdi. Daşary ýurtda turist ya da Türkmenistanyň içinde başga bir turist. İçki turist ya daşky turist bolup geçer. Siz näme pikir edýäňiz? Näme beýlik talipler ol proýektler çağırıp ay beýtmeň ekstremist zat ise gorkuşup gillenip komutandan çykman oturýarlar. Näme şolaryň näme? Akly ýetenokmy bu zatlar, bu oýun zatlar? Bu zatlar diňe bizi ýa-ni azatdygymyzy, bizim pikirlerimizi gysyp saklamak üçin şu edýän zatlar diýip düşünmekmi? Sebebi mesela İslamik Russiýanyň wuzanyň proýektory, ýokary okujanyň proýektory onu Türkmenistan barmy ýokmy paýkyny däl. Ýöne aýdyrly, olam şu sözleri geçirdi size. Bundan başga ol hiç sada goşulmaz işem ýok. Näçe bizim Türkmen watandaşlarymyz düşündirilýän biz ýa-ni hiç ekstremizm eden ýok. Biz dini kanun ýolunda ine siz arqyn mysal üçin
Saratov'dan Moskva gidilen de havu. Moskva'dan ya Saratov'dan gün Türkiye gidilen de havu. Size yani pasportu çalışıp arkin geçilen de havu. Bizim şonu izleyer. Biz bir ütköşlak işlem dokuyup neyme düşünüp bolan mu şonu? Neyemçe beylik studentler buraya aktif der. Neyemçe gizlenip bolya deyip boyunalıp gidiyorlar der. Neyem fikirden şunu derdi. Sağ olun, öğren kızıklı endi. Kızıklı sorak da öz bolşlar. Men pikirimçe birinciden ende şu beyleklere de ýöregine jüňk bolar ýaly. Indi asly halal bolsa, asly halal adamy, asly edermen, ata-babalardan edermen adam bolsa, haram ýokmy da şol adamlar. Meni şuňa diýip pikir etdiňde birinciden. Mysal üçin şol bolup duran ýaly yallakçylyk, haramlyklar, käbir adamlar şoňa garap durup gözüni ýumyp bilýändir. Ýöne men özüm moýunça aýtsam, şuňaly asly halal ýaly, şuňaly haram zatlar görüp durup men şoňa çydap garap gözümi ýumyp durup bilmän. Indi beýleklere de biziň asly türkmenimiz türk iman diýip aslynda şu islam dininden zor şonu mecbur etmän özleri kabul eden adam. Men pikirimçe bularam bilipdi. Bizden bilipdi beýlek studentler. Şol şu taýda göreşseň, şu taýyň düzeljegine ýöne jogapkarçylyk öz üstüne alma alybilen ýokda şonu bire şu taýyny açsa neme men kursdaşlam sorya neme diýdi Piotr sen şu studentler vardy reforma ýokmy näl Western Union'a köpelçik diýen gurrun ýok men aýtdym men aýtjakda sen özüň goşul nimet görseň özüň rezultatlary görersiň diýip. Diýsem imsim durýarlar. Ondan bize häzir bara türkmenlere ne wuzlarda zatlarda hasaba meden ýoklar ne dan ýakynda menem özüm çağırıp halkara neme kurama halkara adder wady международный adder her üniversitede taşeruly studentler jogap berýär. Şuňaly gülüp bir kil ironiýa bilen siz näde Russiýa gelip näme duýup başladyňmy diýip azatlyk duýup başladyň. Men aýtdym azatlyk bilmeýän bolsaňyz azatlyk bizde öňem bar diýinde. Ana şoň üçin türkmenler bulan indi gözünden düştü. Şu beýlek studentleri çağırıp indi meni zat edip bilmejegim bilip öz golasyny alyp bilmejegim bilip beýlekleri gysyp eger şu Piotr'y şol nemeden soğumasaňyz size açýar ederse sizem gynar diýip indi bular gorkuzyp zat edip oturdy. Eger biz ene Çeçen özüňiz aýtýan ýani Çeçenler ýa beýlek milletler ýaly birleşsek zat etsek bular hem gorkýar bizden hiç adam edilmeýär biz. Bu ýerde bilimem ören möhüm rol oýnaýar. Şol öz hak hukuklaryny bilmezligem şol belli bir derejede gorka iter adamy. Şoň üçin men pikirim şeýle sağ olun. Sağ olun köp. Ine şöyle bir vatandaşymyz ýa. Muna da bar bir ittiýaly gezip ýör. Ne pasportumyz bar, ne nememiz bar. Raýatlykdan çykaryp Türkmenistanyň goý haramyny özü galsyn. Goý yani Berdimuhamedov özü galsyn, özü işlesin. Öz döwleti galdyrsyn diýip aýdýarlar. Timur ne pikirdiňiz? Ine raýatlykdan çykanyň bilen problemler düýelermi? Berdimuhamedov halka kaçan soň ýeki özü galyp, ay halk gelin o ýygyňyza meni pasportlaryňyzy berjek. Ine saýlawlary geçirin diýip ýa-ni aýdarmy? Ne pikirdiňiz? Çykylgym şol. Ol çykylga däl burada. Häzinde ol öz vatandaş, öz ýurduny taşlap gitseň, ol ejizlik bolýar hawa. Ol ejizlik bolýar. Şoň üçin häzir şu o haramdaga titrap gorkup ýör şo daşyndaky adamlar indi köp zatlary öğrendi, halk hukukyny bilýär hawa konstitusiýany Türkmenistanda öğrenip durlar. Hawa köp zatlary bilip durlar hawa, boljak zatlary bilip durlar hawa, men ogruklarymy bilip durlar. Edilen işlerimi satan Türkmenistan'a satıp barýarlygyny bilip durlar. Men şol ýegenleriň oğru getýäni bilip durlar. Tonalap altyn çykartyp bilip durlar, tonalap pul
Tirişlerinde çıkartpyryn bilip dur hawa. Şoň üçin hem ota şol titrep şol özi gorkup ýör ol näme. Ol adamlar hem näme etdi? Olar hem öz tarapyndan gorkup ýör, näme gorkup ejizläp, ay näme şösün dip şo özüne näme atjak gördi. Ol ejizlik bolar, ol ejizlik bolar, ejizligim bolar. Şoň üçin hem öz watandaşlarymyz eliňizde pasportdan bolsa pasport taşlaman, mert bolup, edermen bolup görüşe çykmaly sebäbinde oýlan görseňiz tarihta müňlerçe ýyllap bolup duran zatlar bu ýetişkiler sebäbinde biraz şagallar köpelýär. So bir görseňiz bolsa böjekler köpelýär. Bir görseňiz aýlar köpelýär, bir görseňiz goýunlar köpelýär. Bir görseňiz uly mallar köpelýär hawa. Edil şoňanak her zadyň göz wagty bar, her wagt her zadyň gözüň bolmaly näme bar o tibi kanun boýunça. Şoň üçin häzir tibi kanun boýunça görüp dursaňyz tarihta birinji gede şol hem şo karanda rejimi karşysynda çykdyr gitip durýar. Köp edilip duran zatlary göze görünmän edilip duran zatlar köp işler edildi. Adamlar öz pullarynda firişlerini koyup ılgap ýörler. Bir akli ýurtlarda, Ýewropada, Amerikada ılgap ýörler hawa. Onam özüňiz bilýärsiň kimdigini hawa. Şoň üçin ota bäzedem göze görünmän aýdylman edilip duran işler bar. Adamlar öz canlary, Türkmenistan öz canlary bermän taýýar türkmenlerimiz bar hawa. Samolyotlara binip uçup urmanat taýýar türkmenlerimiz bar. Ýene şu edilecek işler boljak zatlarda deňelen wagtynda soňmada şol näme biziň aktif arasda adamlar şu Türkmenistan baran wagtynda ýanynda güçlü harba adamlar bolmaly, ýanynda güçlü bilim ilim adamlar bolmaly. Şol adamlary biz harby bolaraq gorap saklap şolary etjek işlerini dogurlap goýarsak biziň asyl maslahatymyz şoldur hawa. Şoň üçin siz bir aktiv bolsaňyz, siz bugün şeýle kepediňiz we men özüm diýen ýerşeli niýetim bar bolsa, şol niýetimi taşlap aktivlere goşulup şol bolturan zatlary analiz edip bolturan zatlary öğrenjek bolup hawa. Bütün zatlary sorap, izlep hawa. Türkmenistanyň gelejegi üçin hemme seňim ödäme geçmeňizi, herekete geçmeňizi haýyş etýän hawa. Şoň üçin akli bütün dünýä türkmenlerimize we Türkmenler hemmesinden haýyş şeýle ýagdaýda hiç kile ödäp etmeliler. Türkmenistany bu şizofrenik haramda galdyrsak, ol Türkmenistany hemen satar, biz heme ýurtsuz galar, hem türkmen dili ýetip gider hawa. Şoň üçin şol wagt bolmaly üçin hemmemiz birleşikde herekete geçmeli. Sag bolun. Köp sag bolun jogabyňyza gatdor diýdiňiz. Ine bir ýerýä mezat Nevzat Bilenok diýip ýazýarda. Bu yurtdaşından işlep halkını saklap dur. Biz yurtdaşından işlep halkını saklap dur. Beýleki adam diye biz yurtdan gaçyp gitmedik. Biz işlemäne çykdyk ýa-da dogurdan bizim halkymyz ejizläp çykan ok. Menim özüm çykamda şeýle bir gaharmy çykdy. Sebäbi hemme ýerde biýdürgünçilik. Kelleňi alyp sygar ýaly ol. Şul bir düzgünçükde ýaşap, garşyp, halis bir bolup günne naýazlar, KGB, polis, günne ýüregi düşdi. Prokuratura barsaň, sene eýem ýanky jinaýatçy diýip hata edýärler. Intek hiç tat gören oklar. Şoň hiç ýerde hakyny gorap bolmokdy. Oturup pikir etdim, o gidýän wagtlarymda ýanky şeýle bir ýagdaýlar erbetdi Niýazyň ýanky 2005-nji ýylda. Niýaz 6 aýlap ýatyr golganman, hiç tatlar çözülen ok. Men biznesmen toraglarym ýanky hiç hökümet bilen baglan toraglarym şoňa bagly. Sebäbi ine görkezme bar, ine bu diýip hiç tat etdiren oklar. Şol ýaly tupi gatarlar hökümet. Näçip hökümet bir adamy diýir. Hökümet bir adamy diýirse, o hökümet der. Hökümet halka diýermek. Menim size diýjek bolýanlarymda şul biz hemmemiz gidenne hökmen bir sebäp bardy. Keypine gidemiz, turist bolup gidemiz. Ýöne biz ýanky üns bermän, Türkmenistanyň içindäki hökümetiň edýän işlerine üns bermän, baha bermän bizi turist etdiler. Bizi
öz vatanımızda öz içinde ya içki turist, içki migrant ya daşını işlep rejim pul veren daşkı migrant turist ettiler. Bizim başka lazımız yok. Şimdi biz şu rollerimizi ayırıp hakiki öz grajdan pozisiyamızı elimize alıp grajdan jogapkärçiligimizi elimize alıp biz Türkmenistan grajdan olmalı. Hiç kime pasportumuz vermeliler. Gaytip tersine bir zat diyecek olsa biz aytmadı. Bul Berdimuhamedov'un döwleti. Bul Berdimuhamedovstan ne? Bul Türkmenistan. Türkmenler yaşap gelip her bir santimetrini gorap, ganlar bilen, derler bilen döküp zat edip saklap gelenler. Berdimuhamedov der döktü mü? Gitara çalıp bize bir sürpüyordu. Hiç tat edin ona. Bu döwlet için. Ondan ne yapmış? Onu padark vermen o döwlet. Yok. Bizim atabaların yerlerimiz. Men çağrılıkta gelen yerlerim. Men yaşkam oturan okujalarım. Ne yapmış? Bu zatların hemmeti men hemme yadıgar kellemdek yadıgarlıkta hemmeti yitip Berdimuhamedov. Kim ol? Şonuň üçin biz öz ornumuzy, öz jogapkärçiligimizi alman her wagt başga bir adamdan hökümetden istiyat hemme adamı çöp berýär. Türkmenistanyň hökümeti gynansak da 30 ýylyň içine bir başda bir boljak hökümetdi bolýar, 30 ýylyň içine paraxor, jinayatçy, hiç wagt halkyna kömek etmeýän, halka garşy işleýän hökümet bolup galdy. Bunu men aýdamak, bunu siz özüňiz tasdiklap bilýär. Onu biz näçip şurdan bir zat garaşaly. Adamlar bolunny. Indi kellaýlamaly. Indi biz özümize idiot diýmeliler. Biz idiota hakiki idiot diýmeli boldy. Şo. Şoň üçin aramyzda idiot barmy? Sen idiot diýmeli şoň. Bolmasa biz özümizi sylamak. Biz şolar bilen bir renkde bol. Ine men soň soruma hemmäňize Timur Pyotr. Türkmen halky 30 ýyllap ağlanıp her hil siyasatyň üstünden, ykdysadyň üstünden, sosialyň üstünden ağlanıp Türkmen hökümini allak geldi. Indi Türkmen hökümeti her wagt halkyň kontrolyna bolmalygyna halk düşdi. Demokratik hökümet bolsun, öňüňizi hökümet bolsun, tapagy ýok, her wagt halkyň kontrolyna bolmaly. Kim bolsa şo bolsun ýol bolsun. Her wagt halkyň öňüne jogap berip bolmaly. Ne şu ýaly jogap berip biljek hökümet haçanla bolar? Haçanla özüne jogap berip biljek halk bolar. Ýa-da özüne jogap berip biljek, hereketlerine jogap berip biljek halk bolmasa, ýa-da şu halkyň içinde özüne jogapkärçilik alyp biljek grajdan bolmasa, onu jogapkärçilik alyp biljek halk hem bolmaz. Onu öňüne jogapkärçilik hökümeden bolmaz. Siz näme pikir edýäňiz? Şul men aýdýan logikam dogrymy ýa ýok? Hökümet ine mysal üçin häzir dwarsowy pereворот edip nomenklaturçyklar gelip hökümet basyp alyp ine halkyň jogapkärçiligi bolar. Öz-özüne jogapkärçiligi bolar. Ine olan bir variant bolup biljek diýip pikir edýäňizmi? Näme pikir edýäňiz? Kim edýär? Indi bu foto hemen aydın cevap vereyim şu aydın atlamada. Şu son wagtda vatan habarlarında bizim Berdimuhamedov Gurban Berdimuhamedov çetde aýtýa döwlet halk üçindir diýe. Yalan. Aslında şu haramzadaň şu başlan wagtyndan döwlet şu öz prezidenti öldürüp şoň ýene geçenden bäri şoň etken işleri, şoň kuran zatları, şoň etken politikasy, geopolitikasy, şoň etken hemme zatlar pogçuluklar bar, yalan. Şoň üçin bolsa egerde şu yalan sözlemen eger Türkmenistany dogry ýönelde bolsa, onda biziň häzir güllep duran arassa we beýik bir parlak duran öz Türkmenistanymyz we öz baý halkymyz bolardy şol. Eger näde dogry hereket etmedik bolsa, şundan pogçuluklar etmedik bolsa. Şoň üçin döwleti
devlet halkın kontrolünde bolmaly. Egerde devlet halkın kontrolünde, halkın kontrolünde bolmasa, onda yeniden şu diktatör rejim var. Şol üçin indiki gelecek adamlar egerde şu halkın kontrolünde bolmasa, ýaş vilayatdan tebitleri bolup da hemme halk bolup şol adamları öýlere şu aldy nämetmese, daşardan içeriden hemme ýerden demokratik gödügün boýunça şol nämelere şol taýlary geçirilmese, şol halk öz içinden adamı lider saylap almasa, onda Türkmenistan'da hiç kaçadan bu diktatörlük rejimini kurtarmaz. Şol üçin indi halk düşünüp başladı, şol hemme zadın nämesi başlanğıcı çeşmedi, şol haramda rejimi ne doğru politikası, ne doğru eden işleri var. Şol nämen harabjadanın yol başlığı berilen zatlar bilen. Şol üçin nesip bolsa şu gelecekde diňe halkda güç kaynağı var. Şol üçin şu Türkmenistany halk bolup ýöretmeli. Türkmenistan ene ata watan ol biziň öz ýurdumyz. Şol üçin şeýle men düşünjem şeýle sağolun. Sağ olun köp. Şu meselede Piotr, sen näme düşünýärsiň? Bizim halkymyz jogapkärçilik alyp, hökümet jogapkärçilige çagyrmalymy? O diýmek, egerde hökümet jogapkärçiligini etmese, biz şonu jogapkärçilige çagyryp, köçe çykyp, ýollar açyp, ýa-ni etdirmelimi ýa-da şu hökümetde dwarcow periwrody nomenklaturçyklar diýär, ýa-ni hökümetde işleýän öýler çykyp, täze ýolu geçirip jogapkärçilige alyrlarmy? Näme pikir diýär? Halk şo uhlap ýörmelimi? Sağ olun. Elbette jogapkärçilik hemisi de gerek. Ne şu jogapkärçiligi biziň halkymyz, watandaşlarymyz duýup başlandan bäri, şol duýup başlan gününden Türkmenistan içinde düýpli özgörşükler gidip başlap, bular ýa halkdan gorkup, halkyň kamilleşip, biliminiň artyp, düşünjesiniň artyp başlanyny görüp, ýa özlerini başgaça alyp başladylar-da. Ýöne bu diýdigi raslabit etmeli diýdigi de rahatlaşyp, arkynaşma diýdigi de şu diktatör rejimini aýrýança göreşimiz güýçlendirip şu diktatöry aýyrmaly. Täze jogapkärçilik giten ýerde ýa meni diktatorsk rejim başlanýar-da. Şu jogapkärçilik gitibem şu kult lichnosti başlanýar. Öwüp şu prezidenti näme öwüp şu gelecekde netip bolsa Türkmenistanda şu öwen adama da näme jogapkärçilige çekmeli. Jogapkärçilige çekmeli bu. Aýdym aýtmak, näme etmek, şol islendik adam meň pikirimçe has bir islendik adamy meň pikirimçe şol öwüp şoň aňyna alsa bolýar. Şol öwüden zady aýryp şonu gerek bolsa Türkmenistan baş kanuny konstitusiýasyna da giredip öz degişli çarelere görmegi şo ýazywda şonu näme etmeli, tasdiklamaly, şonu ýazgy görnüşinde. Meň pikirimçe hemme adam şol kurt lichnesden başlanýar. Şol soňam erkin metbugaty, erkin jurnalistikany ýola goýmaş. O wagtda bar mal wagtdan daýhanyňam, çopanyňam öýünde şoň pikirini bölüp näme derdi we şolam açyk öz pikirini aýdyp, şolam özüniň nimetine, garaýşyny, mineniyetini açyk beýan edip berýär bolmaly. Doğru diýär. Sağ olun. Sağ olun, köp doğru maslahatlar berdiňiz. Ne misal üçin biz adam gymmatlyklary, ýa-ni moral taýdan ine hemmere goýmaly. Ine käwirleri Balaytada Türkmenistan'ın içinde bize töhmet atıp, ay bular şeyle, bular Ýewropaň gymmatlyklaryny geçirip bizim hemmemizi bir ýa-ni jins taýdan çalışak bolýar diýip bir topar bir kelletine gelmeýän bir samsykrak zatlar aýýar. Ýöne şo wagtda öýleri elementarny moral gymmatlyklary ýitirip 5-6 aýallar zaýla, ýa-ni aýallar jins taýdan gün gatnaşyklara çagyryp, mejbur edip, öýler ara içip, paraxorçylyk edip, hemme zatlar edip ýörer. Men düşünemek şoňa. Ne misal üçin Fransada sen birini ýarlaklyk etsen, iň erbet görülýän zat şol. Hudaý saklasyn, şonu edäýsen, hiç kim hormat goýmaýar. Sen jemgyýetiň içinde iň bir
bir ýigrençi adam bolýar. Utanyp hiç kim ýanyna bar bilmeden. Türkmenistanyň diktatorlary ýürüýtürleşdirilen adamlary tapyp şoluň üstünden beýdekleri ýallakladylar. Ine Onjuk Musayev şol ýallaklap yalap Türkmenistanyň diktator Niyazowy. Bir gezek Niyazow başlan bolyn ýyzynyň depen ýagdaýyna ýykylyp wagt gudratly Allah'ın ayağı maňa degdi diýip ýanky Türkmenistan prezidentine nime diýär. Şonu da ýallaklap Hudaý saklaýan. Ne şu ýaly ýagdaýdan geçip ne şu ýaly hiç wagt öňe çykmadylar. Maskara adamlar öňe çykyp Türkmen halkynyň moral gymmatlyklaryny tersine öwürdiler. Inni namysly bolmak, wyjdanly bolmak, gahrman bolmak, watansewer bolmak ol bir utanç boldy halkyň içinde. Ol bir hazaplanmak, ýöne sen namart bolup, ýallak bolup, pul gözläp, olar bilen pul işleşden, olar bilen paraxorlyk etjek bolsaň, onda sen gerekli adam, onda sen jilaboy bolan diýip hasap edilýär. Ol bir kelle sığmazaklar. Biz şu hatlardan gidip halkımızın soňky moral taýdan gymmatlyklaryny ýitirmän közden almaly. Ine şunun bilen biz efirimizi oturýar. Bizim nälerimiz üçin köp taňdakyň sag bolun. Men ine hemmäňizi täze bayramyny gutlaýan. Şul täze ýylda biz hökman şu diktator aýyrmaly. Bizde başga ýol ýok. Bizim başga ýolumyz dini erwetlik. Biz erwetlik islam da bar bir-birimizde. Özümizde de islam da. Şoň üçin dini bir ýol bar. Öňe alyp biz şu diktatory ýok etmeli. Timur, siz näme bizim halkymyza maslahat berjek bolsaňyz ýa-da arzuwlar aýtjak bolsaňyz ine mümkinçilik bar. Gys haýt bilersiň. Sağ olun sözünüz için. Aziz vatandaşlarım, 5 vilayet, 5 toğun, dine birleşmekte güç kaynağı, dine birleşmekte geleceğimiz, dine birleşmekte bizim taze kuracak devletimiz. Son için gelin birleşelim ile harekete geçelim. Bir adam, bir adam, son için bir bolup, elmäwid agdylyry olup, şu haranda rejimi ýykalyň, aktivlere hizmetine yardım kömek edelim ve birik Aşgabat, Çerçev, Riba, Balkan, Mari emmete bilelikde agdylyry olup, bir adam üçin 5 vilayetden çıkmadan çıkıp, Mari üçin 5 vilayet, Aşgabat üçin 5 vilayet, Balkan üçin 5 vilayet, Aşgabat üçin, Türkmenabad üçin 5 vilayeti hemme halk bolup birleşip bir adam üçin şeýdip herekete geçelim. Agdylyry bolun, gelecek Türkmenistan üçin herekete geçelim. Bizim geleceğimiz üçin, bizim çağlamyň geleceği üçin, bizim gelecek Türkmenistanyň üçin, arasy ýaşamak üçin, imanly bolmak üçin, türkmençilik bolmak üçin, bilin doganlarym hemme birlikde harekete geçelim. 10-njy ýanwarda hemme bolup, dünýä türkmenleri bolup, Türkmenistan içinde daşynda hemme ýerden birlikde özümizi nädek birleşendigimizi görkezsek, bugün haranda gaçyp gider. Sag olun. Sağ olun. Köp beren arzuwlaryňyz we maslahatlaryňyz üçin. Piotr, sizem aýtjak adyňyz bolsa, ine arzuwlaryňyzy, maslahatlaryňyzy aýdyp bilersiň. Sağ olun. Şu taýda nemelere ýüzlenjek bolýan da telewiziýany işgärlerini sizler beýdip öz eneňiz, ata-anadan öňüňiz ýoksa bir günüň içinde arkada mährwan, gahrman sözlerine hiç kime men pikirimçe sizden köp aýdan ýok. Şoň üçin ömrüňizde bir gezek şol ýanwaryň ölmäsinde şol 180 gradus öwürüp telewiziýanyda iň bolmanda sizem öz goşandygyny goşsaňyz, 15 ýanwar 14 ýanwar günleri proteste çykyn diýip aýtsaňyz, tezi tutuş galyp gorar diýip pikir etdim. Şoň üçin demir ýol otdusy we stansiýasyna golay gelende sizem menip ýet çykarsaňyz, wagtynda oňat bor diýip pikir etdim.
Hem de hiçten gitjek hemme taşerutak studentler içinde özüne türkmen diýenler ýeň bolmanda finişe ýakynda goşulyp tizemmir özüden özüňiziň eden işleňiň rezultatlaryny görüp tizemmir şoňa şärik bolmagyňyzy çagyryn. Sag bolun. Şol işlere. Sağ olun. Sağ olun Piotr, maksatlarınız, arzularınız için. Hurmatly vatandaşlar, Ferdim, şun ayın ikinci yan var. Biz oğluna çelli şunu ultimatum oydu. Velayetlerin yollarını aç, Berdimuhamedov bir kanun yapan yollarını açtı. Ferdim, intek 15 gün var. Bizim yola çıkmak vaktimize çelli. Eyyem Erdoğan'ın yanına varıp, yalvarıp, eyyem Putin'in yanına varıp, ağlap, şu yalı öz halkına dayanman, başka bir yat adamlara barıp dayanıp, başka bir yat yurtların, mümkün düşman yurtların yol başlarına dayanıp, öz halkına karşı ediyen işi. Dedim, hiç şuraya milli lider bize gerek mi? Hiç şuraya bir öz vatanına dönüp, öz halkına düşman adam bize gerek mi? Ilayta da yol olsun. Inni özünüz pikir edin. Biz ya turup hareket etmeli ya da biz şuraya maskarani, şuraya bize karşı düşmanımızı saklap yurdumuzu bitiritmeli. Ol çözgüt ve ol saylaw sizinki. Siz özünüz öz ykbalynızı saýlaýarsınız. Her saylan ýolunuzam özüňizçe mümkin dogrudur. Özüňiz saýlaň şoň üçin. Özüňiz pikir edin. Vatan gerekmi? Yurt gerekmi? Can gerekmi? Ömür gerekmi? Sabırlyk gerekmi? Ya da gorkup ýoluň aşagyny bukulup başga durmuş gerekmi? Özüňiz saýlaň. Sağ bolun bize gelip dinleýäninize, maslahat berýäninize, kommentariýa ýazýanyňyza, vatanymyza alady diýenlere köp-köp taňa ýakasyn. Inneki duşuklara çeldi. Sağ olun.